Salamu aleyküm. Gowmaya dalaňyz arma. Han biraz efir galsyn. Paýlaşyň. Gepleşjek zatlarym ma watandaşlar siz bilen. Ýöne gaýrat ediň efir ediň mertler gelsin daý. Indi men ýaladym. Biraz mertler gerek, mertler görürsün gelýär. Gorkoklar zıwat dinler bilen ýol alyp ýadadym da görüm aýtsam. Gözünde ok bolsa nuruny atjaklar ammadyr bolyn. Hawa häzir bize düşman köp. Çünkü biziň aýdýan zatlarymyz hakikat, hakikatdanam arzan däl. Dogrular aýtmak olar ýaly ansat däl. Onu her kim başaranok. Ey dostlar. Dogruny, hakikaty aýdýany dokudowadan kowupdyrlar, türkmenler aýdypdyrlar wagtynda. Dogruny aýtsaň dokudowadan kowarlar diýip. Biziň ýyllaşjamyz dogruçylyň ýanyna durmany bir başarsalar da iň bolmanda. Dogruçul, hakikat. Näme üçin bular ýaly kyn şu döwürde? Ey watandaşlar. O Türkmenistanyny Ataway diýip biri bar. Meniň şuňy aşak efirmem manysy şol. Ataway diýip biri bar. Aşgabatdan bizmeýinden öwrendim nirdenligini bizmeýinden eken. Arada bir efirde maňa şonuň kimliklerini, bilgisini berjegem diýdi, soň bermedi. Kimde şoň şo barada bilgi bar bolsa, hatta men şu arkama da goýaýyn şoň suratyny, şo haramzadan suratyny. Eger Türkmenistan hökümeti şoňa çäre görmeýän bolsa, äger men oýnuma serediň häzir. Tak. Arkama ine goýdum. Ataway diýip profili inha şu watandaşlar. Sesim gowy gelýän bu arada. Marlar diýe ol salfetka ýaly ulanyp zyňmaly diýe. Men öz kanalymda da goýdum videosyny şuň. Şu sözi şundan bir hepden aýtdy. Onun kän wagt geçenok bir hepde bolandyr. O taýdan bir jelep diýe ki marlarda erkek barmy diýe. Gülcemal Han olaň diýe, han diýe, hanam aýal diýe. Ey samsyk jelep biz diýmek marlar bolup bir aýal maşgalanam diýmek ýokarda tutýas biz. Marlar diýmek aýalam ýokarda tutup özüne han edip belleýär diýmek. Ol aýalo, ol plano diýenok diýmek. Siz samsyk heleýler ýaly. Aşgabatyň samsyk politikasy ýaly. Sen Aşgabat hökümetiň bara tywar sukasy. Heleýlerimize aýal maşgalalarymyza, heleý diýmegem gruby da aýal maşgalalarymyza ol sürjülük şahatnamasyny beren owa. Ýöne bir sürjülük şahatnamasyly prawa beren ok. Şolar ýaly aşak basýa. O ahally bara gökdepeliňiz. Gökdepeli ahallyňyz. Tywar ýeňil ahallyňyz. Aýallarymyza iňwärkisi deň hukuklulyk beren ok. Biz marlar şol Gülcemal Han diýip han edip öňe çykarypdyr. Daşa şu aýal maşgalada bolsa. Biz marlar diýmek aýallary diýmek hormat goýupdyr biz. Siz näme diýäňiz? Han sonra hani öz hanyňyzdan gökdepen çürükler tohumunu. Sonra hani Aşgabatda özüňizem şaýat bu zatlar men aýtmak gerek ýa-la. Ya men aýdanym üçin 3 köşük zat bar ona, siz şaýat-da maşynyňyz bilen gidip barýakaňyz, ulagyňyz bilen gidip barýakaňyz saklap, prawasyny alyp kösäp beren habarlaryny biz gördük, eşitdik, bilýärsa. Aşgabat hökümet, oturan hökümet ahalla,
O ahallyňyz tybar suku ayallara hormat goýanova. Biz hormat goýup onu Güljemal Han ýaly hany öňümizde tutup durýar. Biz ayal maşgalan diýmek hormat goýýas. O iş etse. Tapaw ýogul. Haýsy welaýat boldy, haýsy neme tiresi boldy. Biz goýup dursa şonu diýmek. Inni bu haram bu tybar suku atawaý diýilýär. Näme dip ber? Marlara sebep, marlary trapka çöwede görüm. Dok, o ulanlan salfetka ýala edip şeýitmeli bolary, bu ejeňiz keýinlerini näme etmeli diýip tutuş marlary sebep ýatyra. Ey bir owany bir söwdi diýip dowunyň her zat etdiňiz, ey owany söwdi diýip. Muňa götüňiz ýenokmy? Ine bu huý pilodyna götüňiz ýenokmy muňa? Ha? Bu huý pilody götüňiz ýenokmy? Nämemiş? O häzir şolam mäze sehel hormatly arkadaşymyza söwýän watan dönükleri bular diýse siz ýene şoň tarapyna geçiň bolýarmy? Geçiň şoň tarapyna sırady. Bolýarmy? Ýöne bir sanak, iki sanak huý pilodyň arkasyna zanawes edip, öňüne zanawes edip ulonsyn. Prezidentimiz söýýän niýsin? Boldy, siz sırady geçiň bu tarapa. Gorkuň wara bolýarmy? Ýöne hakikatyň tarapyna duraýmaň. Hakikaty taşlan göni. Sırady taşlan hakikat näme, dogry näme? Ey şu haramdada tutuş marlara etip otyr ey. Owanlara gedek geldi tuwelimi, mertliňiz, gaýratyňyz görkezýän ekeniň da ho. Görkeziň da muňa da näme götüňizde gaýrat ýokmyny? Näme marlar diýip dowanyňyz ken kime ola marlar diýip umumlaşdyryp gürler ýaly ejeňiz ken. Kime ola sen kime hoý pilot? Yo men gaharym melýanda şu zatlar hökümetden çykýar, ýene ýurdun içinden çykýar şu zatlar. Ýene şunýaly millet paradlyk, tire paradlyk temalar gelýär, olyn arkasynda hökümet çykýar. Çünki hökümet şu taýda bir dogry zat ýazýar. Dogry zat ýazýar, olyn şonuň mysal üçin Ferhat ýazypdyr. Dogryň dosy ýokdur, agam diýdi mysal üçin. Mysal berýär. Şonuň öz profiline girýärler-de şonuň suraty, videosy bar bolsa tapýarlar-da anym öýüne polisiýa uradýarlar. Ey sukolar mümkin, näme üçin tapaň doganyny? Nämemiş Nur Muhammediň efirini görýäňiz diýip azar bermäni bilýäňiz. Çöpdüý biler. Çöpdüý diýilýär ejeňiz belli de kakaňyz ne belli. O dogry zat ýazandan derrew öýüni tapýaňyz, öýüni barýaňyz, ha, munýal huý pilody näme üçin tapaň doganyny? Näme üçin tapaň dog? Häzir men lişni meni göýüriň Türkmenistany men tapyp görkezin şunu. Meni göýüriň Türkmenistany meni par tapyp tywaryň iki gözüni oýup agdyna dilini gastyp edeýin men. Göýüriň? Näme üçin tapaň dog? Näme marlar doganyňyzken eýesizmi ýa marlar ýetim çağamy? Ha, ýa öwey çağamy biz? Türkmenistanyň öwey çağasymy biz? Öwey, ha? Öwey çağa bilýärmi? Düşünýänsiňizler? Näme şoňa çäre görüp bilen? Dogum Türkmenistanyň hökümeti. Yo, şunun bir Sakarçaýagada döwlet diýip bir prokuroram tanıyan eken. Döwlet diýilýäne barsaň şuň sesini dinleseň şolamaýdy. O harasat diýilýänem tanıýar. Tanıyan känagmyn o? Hökümetiň özem tanıýarlar. Ýöne öz degen ok çünkü millet paraty bar suka nasist bar biziň hökümetimiz. Olun hoşuna gidýär da bu zatlarla. Şu zatlar hoşuna gidýär. O bir videosunu dinledim o näme diýär bilýärmi? Diýän zadyna serede o. Siz ýa towsanam diýip bilen ok. Towşan näňe ejeňiz keniň marlary. Ha. Ana bar edýän zady. Biz haçan towşan diýär hey. Ya Gurban Ulberdi Muhammedow 40 diýilende 40 diýär. Biz näme prokol tutýasmy şoňa? 40 etgürlüya, bokordağından çiğişip. Şimdi biz başlayalım mı? Sen şunu diyen, biz bunu niye, sen şunu niye çağa vururuna başlayalım mı? Ne için şu haramda da atavaya ağa deyip çıkan huy pilodu, Türkmenistan hükümeti çare gören ok. Görmeyenin seyavine düşünüyorsunuz mu? Seyav millet paralık düptün geliyor, düptün. Arkadan geliyor.
Tıvar Sukan Gurbanoglu bilen Serdar prezidentin yüreğinin içinde yatır şol yiğrenç. Beýleki welaýatlara bolan düşmançylyk yatır. Bolmasa çäre görürdi, men görürdüm. Häzir men lişni mardan biri marly bolup yurt başçyson bolsun. Bir sana marly koýup bilýodum çyksyn nany beýleki welaýatlara gep açsyn any. Maňa da gulawma gelsin ýa-da prokurorlara gelsin. Men gulawma gelse de men başçyson bolup otyryn. Mysal üçin men Serdar Berdimuhammedowyň ýerine otyryn. 42 ýaşly olam. Maňa gulawma geldi. Meniň birinji sikçe adamym prokurorlar bolar. Ey siz huý pilotlar görmediňizmi şunu niýjek? Maňa gelýänçe çäre görmäsiňiz ama bir ýarym ýyl geçip durar bu edip beren içine. Birinji sikçe adamym prokurorlar bolar, sülçüler bolar, milli howpsuzlyk işgärleri bolar. Näme üçin şoňa degmediňiz diýip. Şolar sikçekmen. Näme üçin bular da ruhsat berdiňiz? Ya kanun saňa şonu et diýmedimi? Näme üçin kanunyň etmeli işini eden zok diýjek? Näme üçin Türkmenistan hökümeti, prokuraturasy, sülçüsi, onsy bir giden adamsy wa. Şu huý pilot görenoklar marlaryň ejesine etip otyr, marlary salfetkaça da görenoklarmyş. Ve gittiňiz bir san owanlyň arkasynda durduňyz, garşysynda durduňyz. Owanlyň şey diýdi, beý diýdi, ey diýdi, pawo näme üçin muňa dur bilmediňiz? Ya arkasynda hökümet bar da, götüňiz ýemedi gerek, oňa gaýratyňyz ýetmedi gerek. Ay bir yetim owandylar diýdiňiz. Daway şoň daşyna geçeliňler diýdiňiz ha. Ha öz ýurduň içinde bulam edip otyr edi şoň edip oturan dadyny. Owanlyň edip oturan dadyny ha öz ýurduň içinde, Aşgabatyň içinde edip otyr adam. Aýadyr şu Türkmenistanyň içinde şu. Näme üçin şoňa hiç kim videoda çekip bilmedi, diýmedi ya ahallylar, Balkanlylar, Lewaplylar, Daşowlar. Yani marlylara şey diýilse, göwnüňizde hoş çakkan däldir. Näme üçin video paýlaşmadyňyz şoň edip beren dadyny? Yani beýleki 4 welaýat bolup maryny şey edip kemti däldiňizmi? Olar ýaly niýetiňiz badyr aýdan mok? Gorkýansyňyz belki. Ýöne siziň edýäniňiz haka? Ey bular ýaly welaýat paradlyk edip, millet paradlyk edip oturmak gelişikse diýip bir adam baryp esasanam şoňa şoň öz welaýatyndaky ýani ahallylaryň etmegine garaşdym men. 2 ýyl bäri dowam edip otyr şu haramdady. Ilki imodo 700 adam, 1000 adam girip edip otyr, diňläp otyr. Ba videolary Türkmen Perkollip ýazyň YouTube'da goýupdyr şoň videolaryny gördüm. Depe saçym üçdi wara depe saçym. Ya bu suratdaky adam durýda mok şu profil bilen otyr watandaşlar. TikTok'da şu profil bilen otyr. TikTok'da şu profil bilen oňa hakiki ýüzü şumy däm biljek gelmen. Ýöne atawayaga diýip bir huý pilot otyr. Şunu garaşdymam videolaryny goýamdan soň garaşdymam şol adama çäre görýärlermi ka diýip. Düňjük efir açyp otyr abi ejeňiz keniň haramy. Düňjük çäre görenok ejeňiz keniň nasist hökümeti wara huý pilotlar. Gavnolar. Türkmenistan hökümeti. Aşgabatyň bilmeýäniň musuru bey. Bilmeýän wa bolsa biliň. Oturup marlara bir giden söz ay jeleplen ýurdy. Hawa jeleplen şäheri näme her zat diýdi marlara. Hani hem üçin owanna aýagallyňyzdan muňa hiç saýdyň zok. Näme doganyňyz ken marlara näme sen bolýarmy ya? Marlar şonu ýaly aşak düşdümini. Ey Türkmenistanyň Maru Şahu Jahannip Merv paýtagty bolan şähere bolay. Taryhymyz wa otaýda ýatyr. Sultan Sanjar ýatyr otaýda. Gadymy Seljuk döwletiniň paýtagty bolan şähere göwnüňiz ýetmeýän bolsa, men size bir zat ýatdaýyn. Gitde taryhyňyzy öwreniňiz, düşündiňizmi? Gelýäňiz ýani mara bir san götwoklarda çäre görübileňiz ok. Ya marlary
kim siledi şuna çene diye. Davay marlar siledi onun özümde. Yani komentar yazıptırılırsa marlar kim siledi bu silari allı ya da. Davay uma marlar ayağa alın onu siledi özümde. Götü oklu bir tane ahalla davay özümde oynatmalın özümde. Üstümüzden güldürmelin vatandaşlar. Diyecekler tapılayandır ha oyunu provokasyon etke nämetke ha oyunu provokasyon etke diýip oturalım minni ha oyunu ola diýendi diýsin ha bizden birden gürlesek provokasyon etken adam bolýas nädip çözülmeli ejeňiz ken prokuraturasy sülçesi milli howpsuzlygy degmeýän bolsa muňa 2 ýyl bära degmendir innem degijege meň zanok näme oturalım onno mu bu soraga jogap ber onno meger men şu zatlar aýtmak bilen provokasiýa edýän bolsam da anni Tuğlumu kelleňiz gatgo işleýär ya. Bir marlyň bir çykardanym bu ejeňiz keňkisini garşysyna alır. Bu marly ahally urşuna getirir. Diýip öňünden çäresini görmeýän tupoy hökümetimiz wa bolsa men günakarmy? Aşgabatly olanlar. Ahalyň olanlary. Gaýrat edin. Şu tema boyunça sizlerden has köpneme garaşýan. Şu haramzada da video çekin onu. Men görmek isleýän. Ha o anankin gördük ha. O anyň eden işine garşy görüşüňiz gördük ha. Görkezin da men odan no ahallylar. Eger öz marly illeşimizi, öz marly bir ganyňyz, bir türkmenimiz şundan gaty görüpdirler, kemsinipdirler diýmeýän bolsaň onu maňa düşýär şol iş. Eger ba bolsa kemsinýän bolsaňyz, çekiňe göreýin ha. Näme üçin göremdok? Näme üçin ol nämeňkin görýäs? Birsan o wany söwdi, dogry etdiňiz, garşylyk görkezdiňiz, agzybirlik görkezdiňiz. Ýöne näme üçin muňa görkeziňiz? Näme marly ýetim çagasymy, marly Türkmenistanyň ýetim çagasymy, öwe çagasymy biz? Çekin ha video, boluşuňa da çekin. Şu haramda ploklama bilýäňiz gaýtam tersini. Onu menne başga pikir oýan ya. Diýmek. Şu haramda video atça PK oyunlar oynaya, yarışlar edýär diýmek. Onu şuňa ploklaýan bolsalar, onu diýmek bulan içinde bar odat. Onu bulan içinde bar. Onu şuňa aýdýanam gollaýan bolsalar, aýdýanlar hakyndan gelýän aýagam diýip gaýtam gollaýarlar. Ejeňde marketing aýdyň wara. Zor edinle marlılar gidip padarka datdy onu näme etsek? Aşgabatda sapar etdi. Oğlan sapar etdi. Bir oğlan garşy gidip durka marlar gelip Aşgabatla söýňýärler. Näme etsek onu diýmek ýok. Hoşuna gitýändir. Marlar gidip çar marketine mardan gidip padarka datdy. Ýene de baryp efirine şol oğlan gelýärden ýene de söýýär şoňa ýene de çar market gidip padarka datdy. Kän marly muňa gidip padarka datdy. Çar market marlymy şo? Awa marly. Ýejeň kenin haram dölü. Öz marlyň barypdan padar katsa, öz marlyň barypdan agam diýse, jana diýse, way janyňdan aýlanaýyn diýse, öz marly gyzlaryň şey edip dursa, sen Aşgabatlardan näme garaşýansyň? Dowanyň kendir. Sen o wanda zat diýdiň, muň ýüzü belli däl, bu ýüzü belli bolsa her kimem çykarýarmyny? Her kimem tutýar ýüzüni belli eden o, kim belli? Yo, ýüzü belli bolman, ýüzüni ýaman gowy tapýarlar o, ýüzüni wara, o harafat diýilen wara. Şoň efirine barsaň şo tap berýär, şoň ýanyna bar. Harafatyň ýüzü belli, zalim diýip aýdyp görän. Hiç kimem tananok muny? Yo, hani ýa-ha, seret arada näme boldy, sen bilen o. Arada harafat şoň sesini öýkünli. Soňa aýtdylar, "Ey harafat, sen ýaman şoň sesini emeň diýäňe, şol oğlan sen olaýmy?" diýdiler oňa. Olam sıçdy danym mara, ertesi güni harafat şoň bilen efir etdi danym, prado şoň tapdy danym şoň o, "Ey menden görýärler, agam çyksana" diýip baramyny çykardy. Sıçdyň bu götün balanda olur. Harafat bilýär, tapdy, derewil tapdy. Wara, taşak trama oy men Ataway öňem aýtdym. Ýene de aýtdym, sikimede dalma bu Ataway. Ýöne prosto ýüzü belli däl, iň gahyrym abedine gelen ýeri öz marlarymyz gelip agam diýär şoňa. Ay ba efirçilerim gidip PK aýnaýar şoň bilen. Marlaram gidip oýnaýar, balaram gidip oýnaýar, balkanlaram gidip oýnaýar. Esasen marly bir oğlan şar market alýadany ýaýyna padar katdy. Eçen soňam barýa sögünje işte ýene de gitdiýärden ýene padar katdy. Marlyň edip durýar. Ondan soň ay bar diýjek, näme diýjek sen Nuri?
Şoňa bara şoňa mejesine söwgünü bilýänmen, bolun şonda da gidip ýene oklaýan bolsa, ina seret ina. Ne gelen derejämiz näme şu? Gelen derejämiz şu ina. Erkeklik galmandyr, mertlik galmandyr, bir namys etmeklik galmandyr. Şu ejesine wazypyna ýeten soňam pul oklaýan bolsa, özüm mar az pulum oklanaplar, 50-60 müň bir oyunna. 50-60 müň Gidip teňeme gidip sevdi ya, näme gidip beter sevdireýinmi marlara? Marlara sevme diýsen beter sevýär abi. Ondan ünsürmen geçip getip otur. Videoda çekildi bölün gelýärler, bize sevýärler. Aýeçsin. Keyin onu hale, yani bolsa öz marlaryň gidip like goýýar, öz marlaryň gidip zat etdi. Ma ýakanok ondan soň ay bor diýmek isleýänler de şonu sevgilmesini isleýänler de diýen bolly ýapýan semany. Aşgabatda oly gelije de we zomzomam tanaýa diýe. Hiç Ya men işte tanada şun Aşgabat e, ana şun bizmeýin şolam oglan. Ana sen şun Aşgabatlar diýip biz zaman sevdi şuňa, agzyna elenni diýdi. Gelýärden gaýta marlar agzyny ýumdurdy şol oglanyň. hani şu Selamünaleyküm. tanayan kim mağarda adın familyasını berin tene vatandaşlar da vay bir de 130 adam biram içine girmen görüp oturanlarınız var. Yadayın da erkek bolundu. Adı bilen familyasını yadayın da şun tanayan bara tesinden näme sesinden hem tanap bolyara ejeng yeke çıkan nalra goňşusy wadyr, dostýary wadyr tanaýansyňyz da sesinden gepleýişinden tanaýansyňyz. Ýazyň şuta kimden bileliň da vay. Bir tap görkezeliň eger tutmasa hökümet idarazmy tapmaýan bolsalar. Näçe türkçüler prokurorlar şuna çäre goranoklar. Näçe goranoklar? Men ama aýakan okşun edip oturan işi. Nuri sen girip efire özüne sövdürersin mi sen şu an? Sövdürmersin ha. Yörüyte sövdürmek üçün girýärler. Şoňa. Özüne sevdirmek üçin giýýärler däne. Sevunja onu bilip oturýarlar. Men aýtdym girip diýdim şular ýaly diýsendänin ay boly akyl satma diýip çykardylar. Ol atawaýa bir zat diýär, bularym atawaýam olary ejen sken diýärim bol, ýene oturýarlar şo taýda. Men efir Gaýtamo. Ha, pulum oklaýarlar o. Ejesine de bolçy pulum oklaýarlar. efir men wapşy aljak ýa efire. Näçe alyň ben ondan? Türkiýede näçe tane TikTok ýerän bar. Haýsy jalyba berýär anketasyna. Aýdany näçe tane marly bar, girip anketasyna jalyba berýär. Gaýtam like basýarlar. Sen o Aşgabatlyň men ýüzüne öwäýdama öz marlyň edip otur bu zady. Nuri gomy ýagdaýlaň. Assalamu alaykum. Gomy ýaxşymy? Wat karoçy, bul adam bilmeýänini diýäňe de men bilmeýänini özüm. Bul bilmeýänine görünip ýaşalan hiç kimem däl ho bul. Sebäp men şo taýda çağalykdan ösen adam. Bilmeýänli bolsa men niresinde bolsa tanaýmaly, men özüm aňarda söwda etýärdim men. Yo şäherde ýaşaýar brojuby. Menem vekille bolup şäherde ýaşap bilýän. Şonu bilen Aşgabatda ýaşaýar. Ýöne gare şu bilmeýänli diýip maňa informasiýa geldi. Yok. Yo Bizden belli däl ama kim Evet, marly bolanan belli däl inte. Most PR üçin oýnaýanlar, belki lewaply bolanan belli däl. Hiç eli niderli belli däl. Şun tanayan ýokmaýyn işte türkmenliň arasynda tesinden tanabiljek ýokmaýyn. Etmeli adam onýala gitresin elýän bolsa, oglanlar dawaýty bula bolanok beýleçe de bolanok dawaýty jalyba beriň diýip ýekejeden gidip bermez. Çünkü ýaraýa göwnüne ýaraýa hoşuna gitdi. tanayan. Turamy? Ya TikTok jalyba diýäňmi? TikTok jalyba. Edip bolýar, näme edip bolmaz. TikTok jalyba edip bolýar, o her kim bir jalyba uğrasda şoň efirini spam näme nefret we näme diýip oýandyrýar diýip efir jalyba bersen TikTok ýapýar o kanal menkin ýapdylar näçe eder. Bizler oturýar, gyzlar baryp täne şol söwütir ejen her zat diýip ejen nämesine näme diýip söwýaram bolan gyzlar oturýar. Diňe padar katýarlar şonda şuna bara. Näme misal şuna mergen gülgülene merzat diýip söwüşüp PK atyp zat edýärler. Ayallar söwdürüp otur onuň erkeklere bilen. Mene düşünemok erkekler yürüýte şu efire baryp girýärler. Men efir açlamadyr da. Men şunal eje etýän adam aljak gel wapşy efire. Saljak gel efire. Yo näme etmeli, näde çykalyga tapmaly biz muňa. Bu bolşa bolan, oý ýöne.
Böyle marlılarım işi marlı bolaydylar. Bu haram ejeng skenin yeňil ahalysy bara, dogonun skenin göt bereni. Öde marawon bir videosunu gördüm. Ol palyk bolup, o näme şo taýdan video çekipdir. Aşgabatda ýaşaýaby. Garepsi o. Gaharym bilýärdir. Marla ahaly näme etresin bilen ok bolun. Ahallara bir ter girime çıkaran ok diýsem, asyl biziň möz o çar market diýen marly bolup gidip onu floklayan bolsa. Hay dogonun skein bir de düşman gerek geleken ha. Bir de düşman gerek geleken ha bizim Türkmen o. Çar Gördün market. mü? Çar Nuri çar marketin çıkman padar katı oturuyor mu? Çağırın. Sana şu çağır markete uğradın sonra dogonun skein çağıralinle, soralinle şoňa. Kim ayol çağır market kim şo? Gepleşelinle şoň bilen. Billo nur atşak diye. At dedim böyle ejen yerde at deyip sövdür. Otuyorsun deyip aydırlı. Sövse de atşak diye. Bu adamın mara Nuri yeni bir da bu adamın hazır nirel bolluğun belli değil. Belki Aşgabat'ın adından Angrik Aşgabatlıda guruleyşi ö marlarına meňde ya guruleyşi. ondan yok men dinle diýjek bolýanym her welaýaty bir-birine düşman etjek bolup gürleýän adam mol bol. Häzirler şu an sen gaharyň gelip diýýän ine ahal plan ya Aşgabat plan ya Lewap plan. Bu adam ine seret adamlary şunýal bir-birine uruşdurup söwüşdirmek üçin edýän oýnumy. Onu bolýar da şol watan döni bolýar da şol millete näme diýe bir-birine sen ahally diýip söwsen aňyrdan ahally çykyp saňa söwýe sen söwsen o oňa söwýe şey diýen bir-birine girýär. Ander marly ahally diýen aýna sen özüň şu aşoň jylanysyny ýetirip oturýarsyň. Yanlış saparik o ahally olanana Aşgabatly olan saparik. Gele sövme marlara diye. Sövme beytme bizim adamlar. Ona bilemem. Aşgabat. Näçe san Aşgabatlam gelip beytme yanlış etdiň diye. Yo ona meni akır ýagamladım. Bir-birine dedim gerek gelo dedim millet paraçylyk 5 welaýat barymyzam gurwetde şu Türkiýanyň içinde näme gerek şonýal söwüp bir-birine diýip ýazdym. Anlara görkezsimiz ýaly tepkini görkezsek bara şoňa ahallaňam hoşuna giden okşa söz marlan kada giden ok bolýan. Näme üçin etmemiz azy birlik bilen görkezem dogunda tepkini. Çünkü belletmen o Nuri. Sen bu ýaşulyň kimdigini bilen o suratdaky sen al. 96-njy ýyl oglan ol. Ol bir giden pul alyp otyr nemeden efirlerden ýarşlardan üstesine de bara şo puly bir gün ol abnalyçy edaýmel ol bir türkmene iş düşäýmel ol Barıp eli bilen alyp gaýdan eline berenlere bar öýdän şol efirde uçuş bolup gel eline berip gaýdanlara bar öýdän şo. görýän. Ol şartly eferet şartly günem çahalamok da ýöne şartlyk bir gowy efir etdi. Men dogry. Näme etdi? Ejelere känse uýan aýtan idi. Şu ejeler söwmeler, şoň üçin ýarşýan men idi. Ejelere söwmäň idi. Beş edersiň utulsaň gibi bolýar. Yekincinin oğlanlar bir zat diýjegine hemmemiz bir welaýatyň adamlary da vendat diýär. Näme marruflar sizleriň eneňiz näme? Sen nirel öldün? Yo ol fake account bilen bir kuy pilot ýaly alaydy onuň kenge şu nemani uruşturjak bolýanlar olur. Birländem tanany, birländem Aşgabatly olan, birländem agzyna elense oturýarsyň. Hiç kimem tanany onu. Tanıyan hiç saat yüzünü belli eden. Birinin sövün bilen oglanlaram bir-birine düşmedi. Biri marla sövdü diýip ahallara sövüp barmady. Hazır maňa ahallar sövde birden men gidip marlara sövmän, şol adam özüne sövürni. Dogry aýdýan. Şonny alay, olanlar nime? Gaçdenmi? Birlen tanayan diýerler ha şu atawa yo. Birlen tanasa agsyna berýär oglanyma. Birlen meni özüm gowy tanayan. Birlendem tanap bilen tutsam ýeçesin sikçek diýär şol. Aşgabatly olan ana şol. Gepleşip gördük birlende. Ona ýok taý. Şeýle şu adamyň içinden atawaýyň kimdigini tanayan ýok. Arada suratyny paýlaşdylar ha. Köne turku bilen
Türkü bilen şol bir ýarışda banyasy o düşmeli dilenle ayna çykdymy näme müýdi görnä pay nujelini Paylaşan gelip bana zalva veriyorlar ha paylaş diyen öyle. Men anketama zalva veriyorlar ha nabarot. Ona gidip zalva veren oklar o. ýapýarlar ondan sen anketany. Hava yapıldı men ikinci anketam yapıldı ya. Şuna söylüyorum falan. Ya. Ha senin paylaş, yeni de paylaş sana gelip zalva veriyorlar. Ona gidip zalva veren yok kaytam. Parmak edem geliyor da ne sen hem şunu atyan özün marlı namus eden ok şurada. Ay sana näme diye pul menki diye. Sana näme diye. Ama turdandan sonra karşılıkta ne el karşılıkçı. Yo, pul bilen işim yok. Ay pul näl götünen bersin doganyken. Dilini yetirmesin o bu tarafa. Maňa şu tarapy gılıklı. Dedi götünen bersin, aýalyna mertip bersin o şoňa. Maňa işim yok. Ýöne dilini ýynasyn biraz. Valla ilk özümü daha yerleşmeye başarmalı. Öz bilen mar Türkmenistan'ın her korusunlar. Şehir al velayet al. Alagadan doğunun üstün hamana o İranlı ya da o anlı ala edip bizi gıralatmakları, iteklemekleri. Maňa yakan ok. Oturup marları salfet kaşada göremiz. O marlar şeyitmeli, bular şeydip fikmeli, eceden dikeyin näme deyin. Hemmek şate o otur. Biz marlan eceden vardım. Marlı birine esirine vardım. Çar marketten kırılışı oturdum. Onda bardımdan ey olanlar dedim şu yüzünü almam. Atavayın yüzünü almam o gayra dedim gati kurlap Turkan bir kuştan marlı geldi dani. Leisne sana teo ya mı dedi. Ey velayete teo otur velayetim şunya. Sana näme o diyor. Benim marlı maate ona koşulma diyor. O ne taňa näme bolýar mişlim näme maňa hukman planyň ogly plany diýip töwmelmän maňa töwmelmän marly diýip ýetge ýetdirme marly diýip Soňal düşünjeler kän bolmak üçin onun için menem garşama öýnme. o ne taňa näme onu menem oturjak akallary töwjak akallar en garşyma çykdy taňa näme men taňa töwmä diýip onu tutuş akallar töwdüme diýjek Şot bolana. Onya panyata yok, onya panyata yok. Yine bir zat var şu tayda yazyalar da aşağıda yegeller götünde durar. Hiçimem götünde duran oku. Yegellerden alıp ecelerine Saudiye oku hiçimem. Hiçimem şu an götünde duran oku ben %100 garanti veririm. Yegeller duran oku. Meneme Türkmenistan'ın gizliğin gurluğu gatı o işleýär diýip bilýän. Yaman o tapýalar tapaýnylar. Öýüniň aboýundan tapýalar gerek bol. Hemme tapýalar o mun häzir şikaýet etseň mara konkret edip tapýalar. Yo şikaýet edilendir ha o ine şu efirde oturup gürrüň edilmeginde ýetipdir ha şolar o. Şo görýänler hem efirler. Ýetipdir ha şol adam karanda ýurdy käbeli oturanyny görýändir. Garip şikayet ettiysen waytam näme o başga işim yok meklenjim etdik diye boldy. Meklenje çekdi. Ýöne Afganly biri 7 filalaňa şehitlerine söýgen wagty Türkmenleriň gelýärdi. Garçma uturjak bolýanmy? Size söýgeni otur çağaňa da 7 filalaňa da söýgeni otur olanlar beýtmäň gelin diýen welin hiçek ýarasyna bir kisana bok. Biri Levap'tan çıkar, biri Mar'dan çıkar, biri Aşgabat'tan çıkar, biri yine her velayetten biri çıkardanı ödüm ki gelip hem ağzını yürür. Ondan sonra hemen ağzı virçlüğüne diye batıyorsun. Buladın Mar'ları teoya diyeli. Aile Kafkan'ı tutuş velayete, çağağına, çuğağına, 7 yaşlı sallanacaklar. Çağağına seni teodu. Gelin şunu ağzını yapalı. Tarakanı kendisine adır. Yine de sevip başta. Ayçısı miyalak eyle ki yine bir Afganlı Türkmen gelip yine de seviyor. Eyle ki yine de gelip seviyor. Madarlı zakiyatın öllüm. Neyme deyip seviyor oğlum. Bunun sevuşundan emmetler. Ula bor marlara seviyor diyelim. Bolya biz kiçeleli bolya. Eyle ki 5 velayete seviyor. Tiran urgara otursun ha. On periyot seviyor oğlum. Ayarlaňyz biz nämetge eyle beýle karotdy. Gördün lan. Hazır muňa ýanyna barsaň näme diýerdi? Ýekece bir söz diýer. Özüňi da Türkiýe da o. Näme şoňa baş etmänini gelip maňa baş etdiňizmi diýse, ýuwdursyň da gylata dedim.
Koyarım mı? Yo o eleki yüzü belli bolan bilen olam adresini berenler berdi mi näme o wany? Adresini tapmalar edip berip. Yani oňam yüzünü ýoraýaly adamda men atawaýyňam yüzünü ýoramak geçesin. Sekeýin men de var, sekeýin şu atawaýyň geçesini. Bana doğru diýmeli. Ilki bilen turtdal şu taýda, şordakin tapyp agzyna bermeli gowy edip. Ondan soň atawaýa da şolam biraz gommalsa tapak bolýar. Birini tutup bilsen bar ýyzyna degi ho. İrüce taplarla karanlığa bolin var. İrüce taplar. Batınna vepada tapılmazak kişi değil. Näli tapıllı, näli götünü kısıp üstüne diýilip gitdi. Hemen marlim olup ağzını neme tarawyny alamam. Ben tutoyun diýsem tutup bolýar. Bu pada şol ýalak söwýär, her kime söwýär. Çoğu pavara men o wagt Türkmenistan'adım iş bilen Kırgızstan'a gidipdim. Bir zavodda işleýärdim. Soň şu Kırgızstan'dan imo premo efirde ýankyň efirine girdim. Diýdim, tähel ýüzümem görünüş onda soň ol aýtdy, "Agam sen ýigit tırçymy?" diýdi. Meni tırçydyryny öýtdi. Kırgızstan'da. Çary, bir mit Nuri. Sözüm öýlen çary bir erkekligimizi görkezmek üçin şol adam gözlenip bör bilýärmi? Arkasından gurrun edilen, hemme adam dogrulygyna dogry gurrun edilýär. Arkasından gurrlama, erkek bolsan gelsene sen tapsana şonu. Sen Türkmen, senin Türkmen bolsan gelle goşulla, senin tap kömek ediş, on ýalak kilin ýaňarsyna SMS ýazma. Doğru. Bollu kim tapmaly ya şu Akavay profili bilen ne şu tuğra. Süýüne ýüzündäki duran profil tap dost bolly. Türkmen hemmemizden bir Türkmen marly akal Aşgabat barymyzdan bir ýeriň adam, sen millet paraçylyk etmelerle şol adam tapýan noktany goýýan. Gepem ýok gurrumam. Akavay ýaga dip biri wa bilmeýänler üçün bilmeýänler bar eken. Hawa şu Türkmenler bir-birine millet paraçylyk etdirip oturýar. Marly öz Aşgabatly bolup näme diýe marlylar eýle bular bey aşowdurlar. Bir-birine millet paraçylyk etdirip oturýar. Şol atlar gowzat däl şol. Şoň üstünde şu at oglanlar zat edip oturýar. Onlar bir zada aýtsak atawaýa şu Türkiýedakylaryň edip biljek zada gidin anketasyna. Bolmy? Saat. Anketasyna gidip şikaýet edin, başga zat edip biljek zadyňyz da ýok. Ben Türkmenistandan görýänlerem bagalsam muny käňgürle etmem. Tapjak bolalym. Atak eýleki Türkdäki huýam tapmaly. Onam ýerine goýmaly. Ne diýjek zadym? Her bir gelene söwdürüň, milletiňize söwdürüň, baçyňyza söwdürüň. Şoda hawanyň bir-biriňe düşünşmän, bir-biriňe söwüşip gygyrşyp gidip oturýarsyň, gelip ýazýarlar, "Ey diýmän, beýle däl, ilk aňyrsyna, anygyna, şäniňe ýetmän." Şu meselen çözgüdüň wara iň gowy ýoluny aýdylmy şu meselen çözgüdüniň şuňa mysal üçin ahally bolup marlara söwün bolsa iň köp ahallylar garşy çykmaly şuňa. İň köp. Şolar şunu tapjak bolmaly. Mardan bir çykdy, marlylar iň köp garşylyk görkezmeli. Lewapdan bir çykdy da iň köp lewaplylar garşylyk görkezmeli. Şonu beýleki welaýatlary ýa-da beýleki şol millet paralyk edip bölüşek bolýanlar sizden abidesi bolmaýar. Çünki öz welaýatyndan çykan adam sana öz welaýaty iň köp garşylyk görkezdi diýer. Öňe bizde düşüp oturýar şu wagt şol iş. Maňa düşüp oturýar. Men ýa-da bir sapar efir açyp ana bu maktada edip dur. Mene de otur başga edýän ýok. Näme fikirdiňiz o şuny? O gidýär bir tane koý pilotlar marlylaryň öz gollaýany wad ýa diýmek. Bardyr bir abideti. O içinde girip efirine hediye zat atıştırıp zat etýänler. Ol hemme ýerde de ýöne edil bir söwüp dur kaşoňa garşy sen şoňa da o zat bermeliler şoňa. Sen o milletine Nuri, nireli bolsa da hemmemiz adam ho, akal, Aşgabat, mari, lewap, barimiz adam şo sana söwýän, sen şonu tapjak golla, hediýe atmada şonu tapjak golla, kimdini? Gaýtamam marlyňa diýe nemesin tapýan o sen şolaňa diýe işin görýän o sen gaýtamam o golla görýär. Täs gelmek aňarda dursun o. Waq çarýarjan menine şu oglanlardan eşit oturýan. Näme bolandy ilki düşünmän oturdum. Men Nura efir alaýda diýip ýazdym. Sebäbi
köp zatda gabat gelýärdim. Şulardan söwüp zat edip biram owgan türkmenler we öwün o türkmenlerimize diýe ejeleriňiziň, kakalaryňyzyň, ölenleriňiziň mazaryna näme deýin, agdyma palap oturman, tohum tiýji bolsa söwüp oturanlar bar, nädip janyň ýanmajak öz. Ola owgan türkmenlerine şu taýda öz türkmenine öz welaýatynda Türkmenistanyňda ýaşap ýörün. Sana millet paraçylyk edip oturan adam nähil düşünmürjegim bilem o. O bir kili aýyrgan bolanok. Barnada aýtsak, dün koglana şo bizinkileren birazcık destek berdi welin. Gaýna ýazadym, özümizdenkiler gelýär, ýani eýle beýle diýdi. Indi öň bir söwünden bolsa indi 4 dollar. Birazcık garasyň ýene de uruna çykmaly. Etýär tutuş türkmenler, owgandy türkmenler gurlar. Efiratsiýana da olanlar, şu efiratsiýanlara deýişdi de efiratsiýana tutuş owgandy türkmenlere söwünmäň, pawut bermäň. Berde her kim işi güýjü var, dogry düşünýän. Ýöne efiratsy tutuşuna söwýäňiz, olar amandan soň bize söwýär. Başga milletem seredip, "Hey türkmenler halis dyn aýtdyr" diýär. Men äle işledim, başga milletli bolsa mene şonu diýen. Kanyasna her kim diýer. Yani biraz Atawaýyňa metýän oýuny şol. Atawaý gidip marlara söwýär welin, marla oglanlara baryp akallara söwýär. Ondan soň akallara marlara söwüp başlaýar. Şo bir aýtýana düşünşmän bir derek zadymy üstünde uruş başlaýar. Näme bolýar? Soňunda her kimin bir güne ejesine, kakasyna, bajysyna ýetilýär şeýdi. Şu akallara söwýänler, ya marlara söwýänler. Ne 150, ne doganyň sen anketasi belli ýa-da ne de nilerde de belli. Nomerini al, nomerini konum at, bir görşeli, çaý içerliýän gelen okşa dogany. Öz aramyzda diňe bir adam gallarýas gitdi efirini, asyetini efirine mörmellen soň. Asyetine gidip şoňa söwmem zapalla. Etmeli zat, video çekip bolar. Dawaýt soňlanlar. Şu Atawaý diýen oglany alalyň, anketasyna jal edelim. Şonu edip bilýäňiz, kaktika işiňiz, güýçiňiz bolsa da gönü 10 minut wagtyňyz alýar, maksimum 10 minut. 10 minutyňyzy şonu izläp oturanyňyzdan gidip jal edelim. Eýdeliň diýsen, ana ol gurrun ýerlikli bolýar. Gidip beter ädir akallarym, beter kyllygy daýatyryp dogansa, ondan soň Atawaý ýaly kän bolar da. Şo apkanyň etişýalyk bolýar da. Bize düşünüp bilmedik o maksat var, Hudaý bar. Bizde janyň ýany şunu ýaldaty. Çykyp gidiberdiler. Hesabyn soramak gerek. Etmeli, şu da berde dinle oturlar hazır. Şu an Nur sen diýen aý hökümet eýden ok beýden ok. Bizinkileriň özleri medet elen ok. Özümizin elinden gelýär zadymyza ka etýänlere deýişden. Ýöne etmeýänler kan bollugy üçin bizinkiler diýip gurulýar. Hakyky. Eyle kiňi ýerdedigini bildiňiz. Men şol maksat öwünki owganyň Saparsanı şu an uğruna diňe. Uğruna diýdim. Bizinkler birazcık pamek berýär. Näli pamek berýär diýsene biraz. Bir kişan oglan efiratsiýadan afganlara söwnýär. Bunu tapmak üçin diňe öz ýakynyň üstü bilen tap bolýar. Başga ýerde tap bolan ok, düşündiňmi? Bizinkileriň girýärden ay afganly türkmenleriň agzyna sen onu diýdigiň çeýjen känilden soň gaýsy birini tutjak bularyň. Bularyň kimligi ýok. Kimligi ýok, käbiriniň pasporty ýok, granitsadan gelen köpdi. Hemmet. O gaçak gelenler. %75% gaçak gelenler. Eçen ýatagyndan çykan oklar diňe iş, ýatagyn arasalanam diýen oklar käbirleri. Nädip tapjaksaň o? Gelip afganlara sevmen gaýtam, dost bolmaga çalışmaly. Aşakda şunça sevmen diýär, düýün begenjem sevmen diýär, eýleken sevmen diýär.
Yo doğru aýdýaňyz ol umumlaşdyrmak ýalňyş da ol bir sany o aňarky samsyga umumlaşdyrdy. Umumlaşdyran üçin bir de minni umumlaşdyrmak ýalňyş ol ýöne bizim erkeklerimize şu saýda iş düşýär. Erkeklerimiz birazajyk aýagyna diýdine galmasa bizim üstümizden söwgen hem köpeler täsir etmedik da biz özümüz sil etmedik. Ha çeçenlere söwsünler her şeydik näme bolýany görkezýär ya çeçenler. Geçenler daya. Ha. Türkmenler seýär. Ya üstümizden gelen baskılaya giden baskılaya. Ya bizim erkeklerimizde biraz du mertlik yetene o yüreğinde lay. Hakikaten emesene. Karavatır Oğlum, doğru erkeklerini yerde diýsene. Aytmasan aydı o. Biz var ha. Borla yadır. Özümüze geçsem kendi da aytmalı men. Ay bu. Özümüz siletçak bolsak, eger biz silemakla isteýän bolsak var ha. Mert Türkmenlerimiz, yiğitlerimiz biraz ayağına kalmalı, biraz. Öyle, ay mena işim bilýän, eklenjim bilýän, çöregim bilýän, maňa başga zatlar gyzykly däli. Serial görenýär, herede otursan, ha o öňüne gelen söwürem, bu arkamdaky atawaýallaram çykar. Türkmenistan'dan Türkmenistan erkekleri kadınlardan daha ötör diye. Sen niren erkek onu? Harece öyle kadın mı? Erkeklerimizde de kemçilik erkeklerimizde de walay kemçilikkin hany görýänsiňiz lay bir etmeli bolsa, jemleşmeli bolsa, ýene bolsa. Sola hakiki bir zat meselem üç toplanmalı ya eyle beyle diýsen ilki başta bolýar soňundan işim çykdy men eýlek gitmeli tuda suda. Ýene ýa tonýal bizimki. Şoň üçin biraz iyileşmeli. Düşmanlığındır da koymalarını. Opçu düşman şu atavaya opçu düşman. Esasen eylek Afgan opçu düşman. Bu düşman için hem Afganlara tövmen dost olmaya çalışalım. Yok biri gelýär men ýanymda 4 tane Afgan we men häzir geçetin tikjek şon tap. Oň bilen sen ömrüm bermeýärler saňa ony. Gaýtam emmesin bir ayaktan. Dersin gitden götürme durma adam kenel dersin. Bollu başga da dedeň ok. Yo başka birinin günahını başkasına çektirmeliler. Ha diýmedik koşulmadık adama çektirmeliler. Ha diýen adamın özüne çektirmeliler. Awa diýin käbir men emmesiýem ok ýöne käbir owan türkmenleri gelýär däne. Oğlanlar bile sevginmen bil günahymyz ýok. Bile de sevdi şol. Bilem gözleýär ýa-da ay gözleýän bolsaň 24 saat wagt beren. Sen kime berýän o 24 saat? İlki bilen sen özüňe bermeli şol 24 saat. 54 saat beren dedi tap bilmeýän onu sen häzir birden. O oğlanlar bu taparan soňamy Onu özü meselem oğlanlyň öz gowy tapmasa olar esasy Zeytunburnuny merterde. Sen häzir owanda tapsaň saňa aýna beýtelen biri Türkmenistanly. Awganlara söwnýär, dogrymy? Sen sanyňa ýakyn ok, ýa Türkmen adyna söwnýär. Sanyňa ýakyn ok diýeli, primerni aýtdym men saňa. Ondan soňra awganlaram gelipden Türkmenlere söwse sen öz Türkmeniň beresiň gellermi? Beresiň gelmez. Olaram şeýdi otyr suwat. Yok, seret onu yalan diýme, maksat seret ben arada bir Türkmen gıydımızı şantaj eden bir owanynyň videosunu çıkardım, ýadyňyza düşýän olsa YouTube'da. Rahmetullah Rakip Browlan. Bizim Türkmen gıydımız karoçam İstanbul'da tanışıpdyr, onuň Türkmenler öýdüpdir bara, Türkmençe ýeplese. Her Türkmençe ýeplen Türkmenler bilen okda owany Türkmenleriň badyn. Kim bilipdir owany Türkmeni triýeka çekip görýär, oloklaşýar mundan bolyn. Bu soň bir ýönnäk goşunam Alman çykyp gaýdan, özüm Ýewropa gelýär. Soň maňa aglap jaň etdi. Şunday bir owany Türkmene gawat geldim bolyn. Bu owany Türkmen maňa günüme goýanok, ay meniň şol öýüme uğradan zatlanmam, alypdyr kargodan ýydyna diýe. O taýdan telefon nomerlerimi dogan garnaşdym. Telefon nomerlerini tapsypdyr diýe seret. Indi diýe bir de bu bol görkak diýe video çekipdir diýe. Indi muny diýe Türkmenistana garnaşdyň uğraçok bolmasa maňa 2000 euro pul ber diýip şantaj edýär diýip aglap jaň etdi. Dini bilen mokş parambadyny. Men çykardym videosyny я не оправдаю Афган туркменleri. Я не оправдаю, но надо дружить с ними. Ну, конечно, его. Şonu owanyň öýler tapdylar şonu. Я их не люблю, но у нас туркмены женщины
некоторые женщины знают про зайцев в ИМО. Овкан ИМО групп есть. Зайцев там многих туркмен есть. Многих туркмен женщин есть. И они меня отправили, смотри, если мы не правы, смотри, это твой туркмен. Сказал, мне было обидно это. Конечно. Она знает про Афган türkmenleri. Kime Она знает. Ha? kime gurrun berýän? Sana aytıp ötün mene orşolap. Düşünmesin emmesi. Ya o da leni prosto düşünmesinler diye aytıp ötün. Salamu alaikum emmene be. Salam. Go mahalli tamatmy. Yani ödümüzün kuyunu ödümüz yere sokyanırsa etmesin diye ötün. Ben şon için orşolap kurlav ötün. Assalamu alaikum, hayırlı günler. Ne hayırlı olmasınız bizim Aleyküm günler de hem besin bir çukurdan sürmen daha ne. Doğru, Sen yani de yok. insan var. Doğru aýdýan. Şonu ine tip bol owan togondan ödüm çäretini Pes insanlar var. Ayrıca bir ecesini kakasını tanımayanlar ama. Şu rakam insanlar var. Hem kişinin adı betti oluyorsun. Doğru aýdýan, doğru. Men ýa-şoň üçin mysal berdim. O wany türkmenlerden biri bizim bir türkmen gelinimize arar berýär, şantaj eder dedip 2000 euro pul soraýar. Şonu men YouTube'a çıkardım bolun, şonu o wanyňyz özü tapyp özü şonuň çäresini gördüler. Özüm Eýranyň gaçyp Avası on men şey Yok, etken men öyle olum yüzüne yoğmayan olur mu? Buranın asarını götünü berip ulanlar olur. Götünü ne yerse on şöyle çıkyan olanlar. Doğru aýdýan. Yok Yani- yani Türkmen benim zoruma gitti ya. Hemen bir Türkmen var yani. Bravo. Bugün benim çıktı bayağı zoruma gitti ya. Seret o Ay, şu anı tane- Türkmen olsan doğan bize de kömek eder şunu tapma. Sizin bir çevreniz uluy zat. Bir de biraz Allah. kıyınrak düşüyor. Qara bir beýleňiz. Storadyp video çekdirin sene şoňa. Bir ötünç storadyp bir video çekdirin şo haramlada. Bütün sonra tam bilen okuyun deyen efir açtı. Aranlarda o bizim oğlanımız olsa bir dakikada koydu. bizim oğlanımız karıştı. İstanbul'da mı neydi? Ay bizim son tapacak kolasın gizleyeler de gizlemeye bizimkiler pauttur ya bilet. Yok tapılar da aydın üç olsa elem görürdü ya. Bir gün olmasa bir gün üstünden çıkarsa. Häzir onu bir gün bolmasa bir gün çykynça ýam ol häzir nähil ýene de bir sürü söwünçler zat edip gidip barýar-da. Sevunu versin. Bir gün olmasa bir gün öňden çıkar ol. Gepi yok. Asakta yazyanlar da onlar bir zada etçek gayret edip ondan hemmetinin günahı yok. Daha siz reç druzna siz böyle dost tutup bir ovanlı Türkmenler dost tutsanız onların konuklaşa onların gayretlısı namuslusu köp içinde namuslısından yine bizde de var yine bir kısana atavayalık var atavay için emmesi günahkardalar. Hakikaten. Bravo. Vay. Tilpen eskenin Zemgel haramına sagalsız tonat böyle. yara gaydar Zemgelde o. de sagal bol ya. Tilpen eskenin gandonu tonat yara gaydar. Ona ne diyecek? Ay, şoda İsa şonaydı oturna. Son nuru yanlış düşünüp oturdu. Ödümüzün kılar gitti. Padar katyalar. Näme oğlanlar görýänler ötýän, meýranly türkmenler görýänler ötýän, näle türkmenler özüni öldürüp ýene de padar katyalar diýerdi. Türkmenimiz bolsa görýändir hemmesini. Emes yok, o kelimeci tonat yara o. Tilpen eskenin gandonu. Ağzını eskenin çort. Bolýan sağ olun, hayırlı günler, Allah yarlaňyz. Sağ ol. Etmen zadyň ara nuru muna türkmenstanlykları näme mara erkimin gurrunu iki sözden biri men Türkmenistana barıp gaýtdym men görüp gaýtdym arada adamlary ikiden bir sözü işimma eklenzimma bolly başga söz diýen oklar taňa näme diýerler seýimin adyňa seýenok bolly goturda götüňüp işni problem diýer diýen sözler O ne? Yo, olur şo yürüýte şo eklenç problem edip koydular da şoň üçin başga 50 gün oğlum ýöne bir taşynlar. Aeroportda da gördüm. Marleymam gelip, Levaplam gelip, bilet
şunyalı etmeň şunyaly o şurada durup etmeň şunyaly hereket etmeň diýen öli biri geldi men başlygynyň ýanyna girecek. Ey çigim aeroportdan geçip bilmersek näme iş problema borlay bize de problema döretýän da şu wat. Beýtmäýsen götüňe oturaysan alarsın da bilediň. Näme dersin? Ey o taýda gaýra taýda garaşyp dur diýen öli. Yo alarsın alyp berýärler, atan alyp berjek diýdi. Gitdi ödüň. Sana bor diýdiler ha. Bilişli problemi döretmedi. Marlin geldi ya son. Ya ma askavatlı ya da levaplı bir geldi ya ondan sonra beni burlasın gelen nokta. Selamünaleyküm abi. Kovmuşlar. Unutmuşlar inşallah. Yani bu Nemiden oğlan Türkiye demiş mi, İran'a mı gitmiş mi? Bir gurla bolsa da kaknikak. Bolsa da edil anardaklara meňzanok berdaklar ölüm. Yok ödeli atavaya da sapak bolur. Sen şoradaki yok ödeymesen sen anardaki näme daý nuru yırtılanyň bilen näçe yırtıl peýdasy yok. Gidip like basýarlar. Ma bir ne ýaraşal. Gidip padarka atýarlar. Ben şol üçün ýaýyna da seredesim bilen gaýtam şalyny beriň diýip video çekdim men gaýtam meň videom aýrly. Meň videoma şalyny berdiler. Şol üçün derdäki tapmaly Türkdäkini, Türkde kaknika elinde bäriň Türkün kanunyny bilýän. Üýsü ursaň gepiňem sözü watanlyk gurlayan ölen polisiýalar sana da atýan. Doğru diýeliňden şoň urna çykalyň doğru. Men ataway gizle ataway sövme diýem. Sövüniň peýdasy ýok. Aça orsyň erkiriň akallar gelerden marlar sövdülay da atdy. Bine sen hem kommentaryň açanda. Akallar beýle diýip dur. Biram gelýär adam marlar beýle. Onu İran näme var ýene urşa var ya öldür. Urşa var ya peýdasy ýok muň ziýany kän etýän adam şu wat. Taňyş şunmy? Ilki bilen şoardaky tapaly eýlekilere de tapak bolsun, ilni küçükçeklere de tapak bolsun. Abi pana aýyrdyň biraz ortalyk köseşenler o levaplara sevip durka ýene de ortalyk köseşdi. Atgowanyň keýno o atawaya teredip owanly bir sevip görse owanlyny tutup bilmesek onda başka näme gerekdigini bilemok ýani. Tutuşa giýdiň, bäş vilayatyňa sevip otur. Bolya bu edak marlara sevdi, bolya levaplar garşanok bir de sevdi, o adiyse. O levaplara da sevdi. Geçen 5 vilayet, daha da 5 vilayetin çekidine de sevdi. Bu noktaki çağatına da sevdi. Baydağına da sevdi. Opçuda da sevdi. Çek o zaman şöyle etmeli. Başka da etmeli, olunlar. Ben maksadım bu garla, ben ödüm, bilýän. Ben uğrunu şu dogunun, kene ovanı tutmanın. O niyede näme tapma ne şu ana oğanlar sonra oturdu. Sapar brat. Yani prosto pes gelen mermetinler de oğanlara sevip. Solan pes gel olya. Oğanları sevip. Ay bile de sevip, bilem sevip deyip beter işin içine arkete gorjalaýar. O käbir gelýär Talibanlara sevip otur. Talibanlar o yurdu bakwallaw Afgan o. O Taliban ayrı, Türkmen ayrı olur, bakçı olur. Şo da hazır dedinkiler köpü bilen nokta näme etýänler. Şoň üçin Talibanlara da sevmek gerek, ýa-da de diňe birine sevmeli. Ve şoň götünde durýan sevmeli şey tapmaly. Ol başga boýdur ýok. Hakikaten. Cemal gurlayan näme diýjek bolup oturdun? Selamünaleyküm ağam. Kovmuşlar. Unutmuşlar. Sağ mısınlar? Go gel. Bu mevzudan benim bir kança gün oldu haber bulunma. Bu oğlan Türkiye'demiş mi? Başka bir yere gidenmişin mi? Belki de Türkiye'de hiçbir yere de gidenem yoktur doğrusu da. Bu içinde BZK oluyordur buna. Çıkar çaka oluyorlar. O bir yerde Türkiye'de gitmiyor o. Ha, Türkiye'de olsa Türkiye'de o tapmak kıynav olmaz mı aslında tapayın diysen?
O bir size bir kömek edin de bir Owgan Türkmenler bolup şoňa bütün millete emmek için ejesini batsyn goýman, ölüsini dirisini goýman söýüp otur. Häzir biziň Türkmenistan naklarym oňa söýükse sizinkiler gelip bize diýe, bizinkiler size diýe. Doğru. Şoň üçin şonu tapmaga kömek Yok etjek. doğru, men öz oğlanlarımızın yüzünü yummayan ederler de o. Türkmenleri olsun, kayısı olsun fark etmiyor. Cahil insan her yerde cahildir. Ederler. Yani. Ben yüzünü yummuyorum. Aşaktığım adam söyle gotiler şu plan. Karagede birisi. Bunun şey määrä saalu itseään viisin ruuduna. Minkä koittaa olla olmalle. Se on mä emme opan. Alo. Sen bana nam edip yazdın da ondan aşağıdan. Kardeşim sen nerede oturuyorsun? Sen nam edip yazdın. O ortalan başka zat yok mu? Çöz mü yazılıyor yazdın adam? Ben iyi de gördüm gününü. Sen gelip gördü bunları ne? Doğrunu sikeyim senin. Biliyor musun bir gayret bir namus? Sen şüphe vetenin satıp oturuver şurada. Vetenim var benim. Vetensiler yarabbim. Ne mi olacak o da vetensiz olayım ben biliyor musunlar? Veten ne biliyor musunlar? Asıl hain sizler biliyor musun? Ben 6 yıl 7 yıl uğraşıp gelen adam ben Afganistan'dan biliyor musun? Sen eneğin kucağında yatıyorsun öpülen. İşte adam olan yok veten. Veten. Gepleyen getme böyle sen. Sizler yan bir gayret bir hala geldik. Sizlerin elinizden ne yapmış bu? Geplecek yetinizden bileniz yok, kurcak yerinizden bileniz yok. Götünüzden sıkanınızı ağzınızdan sıkıyorsunuz ülke. Sizin boklarınız mahallen de sıkıyorsunuz. Şola Türkmenistan oğlan özünde de günah var, günah yok da aşağıda gelsin ya. Bilen milletimiz tarif etmemen yanında düşündün mü? Bizim Afgan milletimiz Türkmeni olsun, kayısı olsun, hiç kayısın men yanı tarif etme düşündün mü? Hem bilen görken ama bir adam tarif et ki görmedik, bilmedik bir adam men yanında tarif et. Ne yapacak sana ne yapacak verdin? O zaman cevap yazan falan doğru düzgün yaz. Ya salam yaz, bolmacak gepler yazma bana düşündün mü? Eğer insan olsan, birazcık da insanlık yeri kalbinde varsa, eğer insan değilsen zaten insan değilsin. Bir kere öyle salam aleyküm yazar. Sen direkt sökmeye mi başlıyorsun? Sen kimse maat okuyorsun? Şola oğlanın ne derler bir yetkilere gelip göreş Türkiye'de bir iş edecek o esinlere Edecek, az kaldı, tapmacaklar. Bugün olmasa hiç yarın tapılar düşündün mü? Hiç ondan sen teşviş etmesen. Sen teşviş etmesen. Benim kurtmağlar. Bir vakti olmasa bir vakti tapılar ol. Yok benim kurtmağlar. TikTok'a giriyen var ya, şundan başı görün kalmaktır. Oğlan neydi, bu oğlan neydi, hiç kim işten işeden yok. Karip bir ay olup gelir. Kapılar grubumuzun olsa biliyor ben. Hiç onu teşvik etmesen. Bir onu teşvik etmesen ben bir güne tapılar o. Geliyorsun verin bana dört veriyor. Hemen senin bana dört veriyorsun sen. Nuri gele var Nuri. Selamun aleyküm. Gele var o bunların ne? Öldürüm seni uğradılar ha. Ne oldu? Arkadaşlar, olmayadan anlat. Düşünler aldım komşu ikisi birbirine gir bu da bunlar. Ya vatandaşlar, bu tayda bu mesele şula olundu. Bir tane samtık, aklı yetmedik, biraz gürlüyor ya. Oğlum, bir Türkmen'e yapılar, Türkmen'e cevap verecek deyip umumlaştık gürlüyor yani yanlış şu tayda. Yani bir bilen abiden avalsa şoňa jogap berýär halyna samtyk tutuşdyk mönleri ay ben sizin ayarlaňyz nämetgen şu Atawaýa hiç umumlaşdyk diýip otyr. Ol Atawaýdan beter. Onun beter de yok diýär. Bulan bir näme marlar eýsek. Sen diýär näme bu adam. Nura. Onu näçe sany asullar gepleşdiler de. Şuruna gepler kapatalyň bizler görür. Dibem aýtdylar düýün öňün bir günden bärde. Şu konumu kapatalyň, şol oglan bizler näme etdi gözlemi eder. Gaýdyp bu geplerini aýtmaz ýany işin edersem diýip otýarlar. Ama o nedeni bolana wa. Yo indi yok diyorlar da indi ötüş soramaly. Ötüş sorap video çeksin. Onam mana her ýerinde getirip aýtdyryp otýarlar ne? Her ýerinde getirip aýtdyryp otýarlar. Ötüş sorýam şu wagtda.
Wala men öten aksam torap koydu. Ben kaksam torap koydu. Kiyici de mez soruyor. Näçe Şunu sonunda meni öldüm aýtdym. Ýekece bir zat. Siz şonu görüp oturan bolsaňyz, eşitip oturan bolsaňyz, näçe şonu paýlaşaňyz ogony, millet beýtdir. Beýtdir bolup oturanlar. Paylaştım bu video. Seyret 3 minutluk video çekip paylaş da telefonla. Ötüncüden son gel paylaşsın. Şon ýalar näçe ötünç Aslında ana ettirecek benim öten akşamın bir ýasym geldi. Tanılyan adamlardan ol adamım ol adam aýtdy mana men diýdi men şu giýjatçylyk diýdi men şonu diýdi. Paýlaşdyrjak, gepleşjek men özüm diýip söýdüm mahanem etdi ol adam. Ben ýaýlarna köp giýrem ýoklar. ötünç sorap oturany gördüm. Türkmen arkadaşlar. Hawa men öten akşam eşitdim. Şonu eşitdiňmi ýa gördüňmi? Yok görübem otin, eşitdim otin da masrakam ýaýynda men dasynda otin, ýaýyny seredip otin, amma men ýaýynda däldim. Eşden morsan, gören morsan şonu video sahran edip bolýanlara şoň Men sudatlara düşen men ozalda wagtam etip koýjak şonu. Söwünji paýlaşylýar da şoň näme üçin ötünç soran paýlaşylan o. Men köp Soran eşten var mı başka? Başka eşten var mı son günü? Kezemet Nuri Türkmenliň hemmesiniň ölüsiniň, ejesiniň, kakasynyň, dogan garnaşyna ýetenini, söwünçlerini paýlaşyp bilinýärdi. Näme üçin ötünç soralany sen gören bolsaň şo paýlaşylan ogony. Значит, ýekete sen gören bolsaň ötünç soran däp bolmaly. Ne çünkü Atabaya'da kıllanday men soňa düşünemem. Ýa ben haber ýüzüra adama bar. Sevünüp bören ayarlarım var ha. Doğru ya, Gorkor Suat o söwürt gören bir-birine Ana belli. Indi men sana bir zat aýdaýynmy? Sana bir zat aýdylanna, waýdamyza söwýä diýemizde. Ay oňa deýmedik bolsa deýmezlerdi. Özüňiziň hem günaňyz bardy, bardyr diýdi. Men öz günahymyzy diňledip Turkamam gidipden oň ýaýyna gidip ýalakalyk etdiň ara. Ben bu zatlar aýdamam. Ben de onları benim Ben sorady diýe. Bizim maloy diýenler men şoň şunu aýdyp otyr. Maloýymyz bir saat garaşmaly ol ite. Olam gelmeler nädin aktyrmaly? Ýok plan daýmelsin, ýok plan näme gelsin. Şondan soň ötünç sorajak, ilki ol ötünç sorasyn. Hey, milletten ötünç sora diýär. Biz ol oglandan ötünç sora diýemiz ok bolin. Ýok, ola milletten. Millete söýgene aýle kowlan. Arife söýde. Ya baýdaňyza söýgene. Näme ýalan gurlaýan ebäs geldi. Gepin başyndan näraýat gelýän sana aýtdym men aslında mene maksat aslında men köp gepletme. Bu soracak geldi priyalla ho. O geldi. Wow, ötünç soracak. Gelip şon diye. Tamar yamanan var. Onun bile yaxşı yaman olmaz. Bir yamanın söyledi için, zat için. Bırakam 2 gün, 2 gecedir. Gayret şonu konuşuyorsunuz. Çok adamım söylediğine pişeymandır. Şunca gepiş olam eşitmek islen yoktur. Tamam, islen yok, gelen yok, bolan yok bolsa o taýda sen bütün Türkmenistanyň halkyna, milletine, ejesini, baçysyny, söwününe video çekip atýarlarda näme üçin öwüz onu izläp otyr, ötünç soradyp ýekece öwüzmi görüpdir, näme üçin video çekip atylan okşa ortalyga. Dörde bir adama habat, menem bilem men aýdýona, men telefonu tutýan ýok. Sana maksat aýdy otyra, näme diýen. Adam şol kötü adamın söylediğini bilen desteklemenin hürmetli adamlara kötü olmaz da. Millete söýgenne video paýlaşyp söýdi, dogrymy? Näme üçin canly ýaýyna giren ötünjüni biz kabul etmeli? Hemme Türkmenaň videosyny görüp hemme kişi söýgenmeli. Ýöne video çekip hem ötünç normal, näme üçin canly ýaýynda bolmaly bu zat? Olar canly ýaýynda bir söýdi, video çekip bir söýdi. Canly ýaýynda canly ýaýynda da soramaly ötünçüni. Istek video çekip soramaly. Sen besep diýen ha? Video çekip ötünç soramak bolin canly ýaýynda bir küstany oglanyň ýany ötünç sorady, o geçýärmi? Bakın video çekip hem ötünç sorar. Cemal Afgan sana diyorum. Sen bir adam söktü diye beste Afganların Türkmenine ya milletine
bular bozok, bular şey deyip bilmersin. Oğul bile Cemal Afgan, Durma senin sana bir ineğini yapaydın. sikeyim ben, Durma senin sana bir tuğanını yapaydın. sikeyim Kombe. ben. Cemal Sen Afgan, geliyorsun. senin bacını sikeyim ben, biliyor musun? Bu adam rakam demettirecek kaldın. Ya Sen şunu beste oğlanlara tevhin edip bilmersin. Hain, Madem şerefsiz. ola adam tapıp verin, cezasını çeksin. Sen ne için özür diliyorsun? Bak sen Kim o adam özür dilemesi hakkı yok. Getirsin adamı çıkarsın ortaya. Sen beste oğlanlara Cezasını tevhin çeksin edip adam. bilmersin. Sen Hep bir kepliyorsun. gayrat, bir namus. Boğmacak hep kepliyorsun. Çıkarın adam, verin Olmayacak adam gep elinden. geplem Ne yok, mi tamam tartışıyorsun? slogandır. Arkasını alıyorsun, taraftarlığını diyorsun, geliyorsun da. Yakşıstan var, Yamanan var. Yaman Türkmenistan adam hanım sloganını ben çıkarın, eşittim. bir Tamam daha bir sloganlar kötüsü. Her yerin Söyle yakşıstan var, bile, Yamanan var. bile. Söktü deyip beste Türkmenistan'ın adamı kötü olmaz. Türkmenistan'da da saygılı, şerefli Türkmenler var. Hepimizi seviyoruz. Ama sen beste oğlanlara tevhin edip bilmezsin. Böyle Şerefsiz, ne kapandı gayret. zaten. Sana söyleyeyim. Böyle Sen kapandı. bir Adamı namussuz. tutun. Biliyorsunuz nerede olduğunu, nerede yaşadığını biliyorsunuz. Ama gizliyorsunuz. Ondan sonra özür dileriz. Yaşlılar toplandık. Bağışlarsınlar. Var mı öyle bir dünya ya? Özürem dilemiyorum, tanımam yoksa Dileme o zaman konuşma kardeşim. Niye konuşuyorsun? Boş konuşuyorsun ya. görem yok. Ama sen beste Afganlara tevhin edip bilmezsin ya beste Türkmenistanlara ol tevhin edip bilmez ki bir söktü Ben de beste taraftarlığını Türkmenistan edene kötü herkese olsa. Ama öpüyorum. sen şerefsiz Taraftarlığını bir herkese gayret senin öpüyorum. yeneğini Maaş yok mu için? Bir gayret şerefsizden seni bildirme zaten bir sensin. gayretin. Düşündün mü Doğancan? Ma bir gayret şerefsizim diyemezsin. O valda şu adam geldi bana yazdı günü deyip yazdı. Ne için yazıyormuş bana? Sen ne aşağı diyorsun ki Afganların Ben birine hiç şampiyon ayrılmaz. hemmesi Ben kötü bütün özel aleme harap tevhin eden ettim. çok. Sen Bir geliyorsun gayret, böyle. bir namus. Var getiriyorsun. Bir Türkmenistan'da gayretim şeref- sensin. Bir gayret murdagavem şerefli sensin. insan var Düşündün Afganistan'ın mü? Şerefsizim Türkmenlerinde de. sensin. Sen özün Doğru özün zaten sensin. bereketlenen bir namus. Qaran bir minut. Näme şetjek bir adam ýaýynda janjal edip, "Ho, bular ana sögüşipdirler, ho. Sizler Türkde dämeň Cemal aga?" Ben Almanya'da. Almanya'da odol Türkdesiňiz abi. O Türk dedim 2 ay oldu gelen ben. Ho, onda mana şulardan, Türkmenistandan Şatlyk Şyhyp diýen adam Türkmenleriň ejesiniň, bajysynyň diýip hemmesini agyzlady. Aya sizler Türkmen däme? Türkmen doğru. Hakikat. Adam ağızlarını bile Buna kötü baydın mı? olmaz. O şerefsiz Oğlum. şol adam özü Oğlum. anasının saçağından nanimede göt berketlenen adam böyle bir kovma, bir memlekete, bir bayrağa tevhin eder. Biliyorsunuz mu? Bana şu Cemal yani bir şerefsiz insanlar. Şerefsiz Şunu sensin. unutma. Tevhid bayrağından mütemmamen slogan adamı dizlerler ben düşündün mü? O şerefsizin tarafını almam ben. Eleğinin amamla sıkınca sloganı adamı düşündün mü? Şu tarafını alma. Bedekiyorsun tarafını alıyorsun onda sen. Çıkarın adam verin adamların eline. Nece çok gizliyorsunlar? Çıkarın verin adamların eline. Çıkarın verin o zaman adam eline. Kuçka bazara geldiğinde yuvasat bir-birden gurlayın da öz problemağız çözmeye geldiğiniz nemen üstünde sevuşuyor. Bakın problemim çözmene geldim ağam. Ben hiçbir kovma, hiçbir memleketin bayrağına tevhin etmeyen hemmesine iftikarım var. Hatta Yok, öz bayrağıma tamam. başta Türkmenistan'a saygım koyup benim özüm Türkmenim. Ama bulay diyor ki beste Afganistan'ın Türkmenleri kötü, Afganistan'ı haraplan şular. Ama bunun özü şerefsiz biliyorsunuz mu? Ben Türkmenistan'ın bayrağına da saygım var, Türkmenlerine de saygım var. Saçağımda nanimedi adam biliyorsunuz mu? Onun bile Türkmenistan'ın bayrağı ya Türkmenistan'ın mevzunu kötü olmaz. Sen şerefsiz Cemal. Bir dakika bir müsaade künni. Otur künni. Var gepiyorsun. Dinlemeden gepiyorsun. Bir şerefim sensin bir oğlu bir etten gepi. Adamın yazısını okudun mu sen? Tevhin ediyorsun sen. Adamı oku. Trey heleğin sikeyim senin bir gayratına. Gepleme annen bilen yok, dinleme annen bilen yok bir gayrat. Bir namus. Yok mu? O nem şunu Afganlara sevsin. Evazelli gitmedik gitleyen mi şu an? Cemal çıkardım ben. Näme diyorsun? Cemal çıkardım ben. Bakın sala adam sögüp der şunun tarafından ben özür diliyorum Afgan olarak. Ol kubrik atasının saçağından nanimedir adam biliyorsunuz. Onun için Çıkarın orta ne gizleyeniz? Men gizlem yok. Men o konuda men yok dedim sana. Men bilem yok dedim. Men gördüydün görürün dedim. Çok iyi de sen öldüm yayınına alıp öldüm çıkarıp koymadın beni. Ben başka bir zat gideyim yok. Kötü bir şey diyeyim yok. Öwezgelli değil yani oğlunu ağza kana tanıyan bizim Türkmenlerimizde de hiççilik düşmançılığı yok bu oğlunun. Öz
O wanly Türkmenin aýara çäresinden görür tapars diye. Onun nemesi neder bula olanlar? Men bilýän ananyan bula olanlar. Bay bulan mara. Bakın ağam ege şol adam Oğlunlar benim yanımda bir olsa da munç benim Türkmenistan'ın burada bayrağına yayına ya gidecek milletine sonra tevhin etse de ovalı bile özüm soraman durup şol adamın cevabını vererdim. Ne için bir adama tevhin ediyorsun diye. böyle mümin. Men sesim geliyor mu? Ya geliyor. Selamun aleyküm. İki sefer salama verdim onu da var. İşte Esnafdın bakşedersiniz. Ve aleyküm selam. yok yani. Oturdum zaman. Şükür elhamdülillah. Seret şol oğlun var ha. Arif mı ne adı? Menem dinledim düğün onunla. Paylaşıptırlar nemesini. Gat yervet söýär ol. Sögübilendir. Ondan var bir adam bulağım dilen bir mut aydayna. Kötüsü yok. Her yerde cengel bir şakaldadır diyor. Ama Tamam, şol adam tamam. bir atasının saçağından Gıy nan adam nedik bir mut adamdır. Dur bir mut bir garaşay. aydayna men. Garaşay. Onun ýan bir adamın gözüm çıkarıp bir elin ayağını dögönün goğda onu ýan sözlerlen. Gat yervet diýär. Onu içim tutuylmaz gap neme bilmez diýip edýämnän bir dünýä garaşy pesge şo gepler oturan onun belli. Bize o anda oğlumuz. O anstana yaşaya olabilirsiniz. Yani sizin esasy ata watanıňyz da hoş olu. Bizim nämämiz diye. Tamam bizim saygymyz var. Ulukan yurt. Yani bu tewi hadise ole bu Türkmenistan tarapyndan gumanitar pomoş kömek ediler. Şol biz şo Türkmenlerimiz bady ediler. Size ýatlap edilen zatlar. Ondan o watan bu watan aslında sizin watanıňyz şol. Ata walaňyz ýaňaken gaýdan şo taýdan. O ýurdu guran asly olan gördü. Bizim size asly ýamanlygymyz ýokdy. Söwmeli ýerke olandyr gahar gelin. O zatlary dile getirmek gaterwetler gat söwüpdir da aýarlylar zatlar barady da. Biz öz ýurdumyzyň kanuny boýunça ýaşaýas. Anladık adam şol. Gowymin şol şu wagt bir topar olanlary ayağa alyp ýene dip bördäre diýen zatlar gat şu Meni saygym var Yo, yine de- Türkmenimizin hemmesine. Yine de diye özür dileyecekken diye şol olanı getirin diye şu o davalarını gördüm. On şu an gıdıp dur sehel bir oğudan eyle olupdur beyle olupdur diysen gal ya şu adır niye şol olanı gördün? Şutaydan Men hiç tanıyım yok şol adamı. Yankı oğlan beni besta Afganistan'ın merdimine tevhin etti. Şonu için şona yüreğim dert edip men Türkmenistan'a da saygım var, milletine de saygım var, her millete saygım var. Bir adama bu zamana kadar küfür etmedim, etmiyorum am. Lekin küfür edene taraftarım değilim. Şol adam şol Türkmen bolsa Türkmenin saçağından nan yen bolsa küfür etmez. Ol Huda biliyor kaysı bir harrami ki gelip bir millete bir tevhin ediyor. Oturan yerinde söýen oturmak bir tanalyp bir şahs bolsaň ýani. Näil bir general da tolup iş bitirip ay şundan bir zat çıkarýar diýer ýa bolsaň. Senem tanaň onda ol. Hiçim tanaň okla ýani. O geplere gerek yok. Onu ýaly bize özümizde gönlümüz etdi ýani. Şo zatlar diýmänim nememiz çatan nokta. Bolmajak bir gepler bir kowma bir millete tevhin etmek ama herkes kötü bolsa ol adam sövdü diýip Türkmenistan'ın millete kötü olmaz. Kötü bolmaz da ýöne kötü. şo ýene de bir dowam edip diýe men täm diýe nemesi wa zat diýip hazam bir demetjek. O sen aslında O bir şey gün bolmasa erde tapılar. Türkiye'de bolsa şol adam tapılar, şonun öňämi alynar. Onun için sizi biz bir gowundagi şerimize, zadymyza arzymas. Onun özü tapılar onun gulajugyny keterler on mena bilýän näte o aýdan söylersen. Şu wagt üstüne gelip Türkiýe izine bagışa diýilmeýär diýer gelmeýän adam soň diýsen hem uje poz giç boljakda. Ya onun öde Kim bolandy da? Siz öňüne almasaňyz hem size sövse bize söwen ýanak bizem Türkmeniz, bizem aslymyz Türkmenistandan. Lekin Düşünjesi giň adam bar ha. O sözler aýtmasa akuratny şeýler düşündirir, olan düşündirip aýdy bilen olanlar var da o söwünjünden hem beter üstünden gaýnamasy uýlanýar edip aýdyp bilen olanlar var. Ola şon ýaly bir nähil politisk bolýarmy ýa filosofik edip düşündirip gepler bilen bolsa da o söwün çylenmedi ýa-da on görüp bilýär какой-то
çopandır ýaly görseň-le ip memesem ýokdur onu. Şonu aýdýan, Janyň aýakyny okdary onu diňe bir memeden aýaly ýyllar Olar şu oturan yerden depliyor dene bir adama tawhin edip bir adama dad edip ol biz bilen bilmän nurtmy bolup geçen zatlar hem biziň hem habarmy hem adamyza ýöne onu dile getiren olup köpüň ona çykyp o derejede onu derejeden Şol hatawyny ýazaýynda şu taýka şol nemen ajaly uğradyň sonra kim bilýän bolsa şol söwünçeden videoly TikTok hatawyny şu taýka ýazan. Menem bilem otaydan çıkıp durda. Başkan keteden hem çıkıp söw otyr ha. Dün başkan keteden geldi. Sizin diye oğlanınız gelsinler okanlardan ötünç sorasın neydi? Bir saat karıştı şol oğlan. Yoksa afganları söwge ne ol? Bir saat oğlana söwdi. Yani nereden arttırdı dün efirde görenler badyra şu arada. Diňe bizi görenler. Men watanım diye sen ata watanın Türkmenistan. Bilýän bolsaňyz hatawyny ýazyň serowny şoň accountyny ýazyň şu taýk şoňa da jaly uğradyň. Bir iş bir bitireliň ýani ýol habarlaşyp bir da taparsa ýani bilýän wagty ýazyň da hatawyny. Men menem tapmadım. Bilyon nametyonlar yok aral gelin minnettarız saygın var hemmelaňyza. Eyvallah. Sağ Nuri yani sama jotur hemen çıkar koyla da dost şun benim bolya ýa-da gelecekler var çekler öz bolya aha beylik düzdür bolya çıkardım Sınar helen ver men allyp dur garaşyp duran tuğulamy 5 adam var o kirlen aýdasy gelýän 1 2 3 4 5 6 7 8 adam var. Bağışlan men sizin nemeňiz dällenmiş aşakdan 4-nji var din. Abidin sesini açıp bilermi ki şu meni eşdiýän bolsa? Ýa men canlı ýaýny salam maksat senmi jigim? Maksat senmi ýa gelip barajan ýaýyna mergen ul tutuldy diýen 15 min döňje. Yo men halen var otyrma. Way tob etdim Allah'ım. Adyň meňde şonuna gat görmejigim. Bağışlan men. Bala. Sağ olun, tamam oturun. Malay kim gelesi gelýär? Başka. Nur abi orunda sağ olun. Bolya so bor öweldi bolya. Muhammed WhatsApp'tan gepleşersin tek siz bilen. Bolya. Gayrat ediňe bir eçkiňe o her öňüne gelen dilini gasty edip oturmasyn ara terbiýelen gayrat edin. Bora men soňsuz bilen WhatsApp'tan gepleşersin tek. Bolya ýaşy sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz Muhammed Türkmen, Kartal, täze gelenler. Aýtjak adyňyzy aýdyň menem bu gelecek gel efir yapjak. Başga da gelecekler bolsa. Gelip otyrlar. Ağalar hemen de hormatly soňsuzdur ýaşyňyz menen uly düýna şamba sadaga adam aýdyp geçdim. Şu live'da var her Türkmenistan, Pakistan ýaman populär ýa-da. Her Türkmenistan live açan masa ýerler. Şol live'de ödüleklik bolýar. Şol beýle oglanlar bar 3-4 gijeden bäri her live'da şol Türkmenistan bizden ödüleklik biz ödüleklik diýip aýtýar. Şol beýle bir gep bar. Men ötün aýdyp bada açtym. Beýle live açyp onun üstüne devam etmäňiz. Bir Türkmenistanly atýan yani olanın tarafına beýleki adam getiriyor. Murat mikrofon yapsana. Benim mikrofon Ağamcan on goýulsun. Siz eger gayrat edin şu durumu imsimje goýun, aktaryň tapyň, men üçin hem şonu bir şapat urun. Eger ýokarda ogan türkmenleri eşdiýän bolsa, siz hem eger şu Afganistana söýgen oglan bolsa, siz hem Türkmenistanyň tapyň, oň üçin men üçin hem onu bir şapat urun. Ýöne beýle live açyp Muhammed, näme şu bu urun goýma sözüň özüň bagysçasyn dogansyň. Näme üçin goýma bizler bu uruna? Sebäp? Eger goýmasaňyz, şol çağanyň, şo söýgen çağanyň arkasyna adam toparlatýaňyz. Ondan näme bolar? Ondan näme bolar? Sizden bir ýer çykyp bir biýuna bilen urşaýsa bir biýunan bir
bir pittik çalaýsa on soň bäziki bizlenkiden hem size çalarlar. Onun ahyry ýaman gata gider bilýäňiz. bay. Doğru, Muhammed Türkmen seyret men ruhsat berin men jogap bereyim Muhammedcan. Bizim derdimiz oğlanlar däl. Sizem bizim ganymyz o. Siz bir wagt prosto Oğlanstana geçdiňiz o. Sizem Türkmen. Biz sizi kete gidip adaplamyz o. Gönü siz näme üçin özüňiz çäre Hemmeňize Türkmenler. Ha. Salam aleyküm hemmeňize. Çäre görmeli soňa. Birinji. Hani men orama aýdyp sizin numara sizin hanymyz ýaşarsın. Nur Muhammed. Yani orama aýdyp sizin bilen aşoň hem faýaly bile gurleşsin men tek özü bile gurleşemek şol oglan bilýärmi? Diýdim siz eger gaýratyňyz bolsa kenara çekiňde öýleňiz bir degen goýun alyň diýdim. Ýöne bilema olam näme üçin beýle bir iş etdirmeýän tanamak 34 vilayet we Afganistanda 34 vilayatyň 11 vilayetinde türkmenler ýaşaýar. Allah bilýär haýsy vilayatynyň haýsy urswallygynyň haýsy etrabyna çykanlygyny. Onsoň şu wagt doğunyň aýda neden ok. Bäde laýp açyp ne biri gelýär diýär Afganyň hemmesi bir siz aýtýaňyz ýok Afganyň hemmesi däl diýäňiz mesela sadaka şey diýär beýle ki gelýär Afganyň hemmesi hem kisi we falan diýär özüň bolmaýar. Ha şu wagt Türkmenistandan men özüm görüp geçýän düýün akşam bilen yani en azından 10-18 ýerde ýaýyn açylýar. Olaň hemmesi aýtýar gelip diýär biziň ýaýnymyzda özür dilesin diýär. Ol haýsy birine barsyn. Birine bar ýa birine bar. Bir video çektin ha bolly biziň ýaýnymyza gelmedi. Muhammed video çeksin yani koysun video çekip söýgünni. Aslında şu taýdan gaýnaklandy orta. Şunýarmy? Esasy ýeri şu taýdan gaýnaklandy. Bilemem haýsy ýanan gaýnaklandy ýöne şöyle de bir gep bağlar. Gayrat edin. Şu men göpüm kokatı düşünün. Her tarafta bizim Oğlanstanla ýaşullarymyz. Bizden aşam görünmeseňiz girip bir hurmatsızlygym etdi dämi bizim ýaşullarymyzdan biri. Yani Serep bir mun çyksa Muhammed şunu aýdyn. Sen marçakly oglan şolda ordamy? Sizin özüňizde näçe tan vilayetler diýen bir vilayetler diýsen eýlek vilayetler galar diýen. Begen stip braga wa şol efir açdy da, janly ýaýyn açdy da. Sizin ýaşullaryňyz kim diýip, olara men diýdi bir kuştana we ondan soň iki san marçakly geldi da, bular kim o watan döňü diýdi olara. Biz size seyret, biz size sylanşykly davranmak istedik, ýöne gynansak da özüňiz küler ýani marçaklar diýämi, nämelermi men owanyň vilayetlerini bilemek ýöne bir zady ýadymda galdy. Marçakly oglanlar gelip täni bular kim o diýdi. Indi marçak sizin aranızda sylaman durkalar gaýrat edin sizem emme marçakly diýip gürülecek şol marçakly oglanlaryň götünde durmaň. Yok biz kimsenin götüne duramaz. Yok men sana dün akşam aýdyp geçdim. Şol oğlan tutanozda men üçin bir şapat urun diýdim. Yani ýoksa bärde laýp açyp gep çağılatsaňyz her kimiň arkasyna adam toparlaýaňyz. Şeýle bir gep Afganistanyň şo marçak diýen obasy bolsa Türkmenistanyň geçen ýerde Mar vilayatynyň gapdalyna İran serhatynda ol birji oba bolýarmyşyn. Birji oba şerden çykan bir oglan. Biziň bärdäki ol ýaşullar gelenler bar, örde türkmenler köp ýaşaýar. Ene nämin tep biz bärde ýaşaýas. Jowzan vilayetde ol ýaşullar biz tanaýas, olar tanamasa da illaki ýaşullar tanamagy mümkin däl. Ödem ýaş oglanmasa ol hurmatsızlyk etdi. Bärde başga bir gep Nur Muradaga şu wagt ýaşullara yani bir oyun oýnaýarlar. Bir-biriniň üstüne oyun oýnaýarlar. Getirip şol hurmatsızlyk edenler beýle ýaşularyň biri şol. Çykdy da ýokary aýtdy. Diýdi, "Ey, men bular tanamak, bul hajagalar tanamak" diýdi. Olaram gahar edip gitdi da akşam aýtdy. "Indi" diýdi, "Allah siz marçaklaryň öldüňizde kamýaplyk bersin" diýdi. "Bir daha siziň arkaňyzdan durmakdan bizarda biz ýaşulam da ýaş kiçem da men haýsy bir musulman, bir türkmen üçin şöyle bir kanlyk nämelik dökülmesin diýip ortaga düşdik" diýdi. Yani gepi çağılatmaň hiç bir münasy bu ýok. Nurmada onu imsimlik bilen öňüňiz tapy bilseňiz, ne laýp açyň ne zat edin, fakat oň jezasyny kesip biläýseňiz şöýt kesin. Öňe laýp açsaňyz biri gelip aýtýar, Afganyň hemmesi yaramaz diýär, beýle kisi gelip Afganlardan biri gelip aýtýar. Evet. Ina şu Ataway diýip biri Türkmenistanyň içinden şulam edip otyr, edi çoň edip oturany. Biz muňa da garşy çykyp otyr. Şunýaly kurutda profilde Atawayaga diýip bir TikTokda haramzada wa şoňa da jaly we urudun tanaýaňyz, köpüňiz bilýäňiz. Bizim türkmenlerimiziň ejesine ýetip otyr, marlyň ejesine ýetip otyr we şoňa gidip padar koklaýarlar, floklaýarlar diýip. Biz muňa da garşy çykyp otyr. Sen pikir etme. Bir ýerde adalatsızlyk bar bolsa, bir ýerde kemsitmek bar bolsa biz şoň garşyna çykyp otyr. Ol Türkmenistanyň içinden özüm şunu Aşgabatda ýaşaýar. Aşgabatda ýaşap edip otyr. Biz hemmesine de garşy çykýardan pikir etme. Hawa dağırdır yani
Ben bazı kimseler bu sefer şu live'da takipçi pul kazanmak için şöyle işler etýärler. Bazılar hem şu takipçini kazanjak diýip aýtýan gepleriniň arkasyndan näme boljagyny düşünen oklar, düşünmän aýdyp goý berýärler, aňasynda näme TikTok benden kän oturan yoktur. Ve şu TikTok'tan pul alıp pul soğan olsam haram bolsa näçe bokurdumdan geçen olsa. O siz dälle TikTok'ta en köp men oturdum. Şonça wagt bir ýerge işe gitmem aýlyk töleýärler ey maňa bara. Men şu TikTok'ta oturup wagt geçirip pul alyp görem ok. Onun için pul verilen ok. Ýöne Nurmurat ağa gaýrat ediň, men aýtjagym şol oglany imsimlilik bilen aramlykdan ne life açyň ne radyn imsimlikden tapyňda eger gaýrat neme indi bir dakika etmeseniz bir tapy bilem zowa wagt. Olur yalan kan däle Türkiýanyň içinden bir. Men özüm başga şäherde ýaşaýan ol Türkde başga şäherde ýaşaýar. Afganistanda biziň bilen ortasynda 5 vilayet bar. Näme diýär? Harat aňyrsynda Takhar, Paryap diýär. Biziň ortamyzda 3-4 vilayet bar ýa-da. On giderliýsek mod maşyna üstünem. Sizin özüňiz çäresini görür diýseňizden bir de ýetmiş ol. Ýani tapsak görün ýerimizde çäresini görür, ötünçe toruk diýýär da. Bizim Türkmeniň gowynyň arny ýoklay sähel bir şun ýalyk yumşak tarapdan gelseňizden bize ýetmiş ol, tapmasaňyzam. Ýöne bir şu tarapdan gepleseňiz bolýar. Agır tarapdan gelýär, Nuruddin Ermiç diýäme ýene bir 4 ýaşly oglanla Türkmenle edilşoň diýen sözlerini täzeden gaýtalap diýär. Muhammed tamam sen ýalňyş düşünýän. Siziň häzir ýaşlylaryňyz diýäňi da ýaşlylaryňyzyň etmeli işi bu. Bize sen ya on gurlemeli sözü däl bu. Ýaşlylaryňyz jemleşip şol oglany bir ýany etmeseňiz, soň bir 3 sanak söwünden soň ne bir adama senlik gurleýär, ýöne 2 adam bolsa sizler bolýar. Düşündiňmi? Ha. Asan Bahadır ýaýna çalar diňe biziňkileri görüpsiň. Men saňa hazır Awgan türkmenlerine merkezim. Türkmenistany ilgili wamy diýerler. Görüp gelýän. Son biziňkilerden hem gaç görmäň. Bizde de baş öt life atýarlar. Siz aýtsaňyz bizimkiler hem bir aýtýar gelin ýa Türkmenistana kömek edilin diýse 10 tane çykýar ýok diýor. Biz türkmenimiz ele bermäliň diýär. Ondan soň şöýdip Dün life şolaşdy. Tutuş Türkmene söýdürip otur. Ey biziň niýetimiz Afgan türkmenleri bilen ýa Talibanlar bilen uruşmak däl. Ya biz uruşmakdan gorkýan oglanlardan däl. Biz ýene uruş etsämiz. Bize şol oglan gerekdiýdi. Näçe gedek düşünürler. Ene Afgan Türkmen anaşalam. Näme etjeksoň? Biziňkileri nä gaýsy birini saklajaksoň? Biziňkilerden sakla. Sebäs. Owan Türkmen tarapdan geldi bize. Söýgünç. Hawa olam aýtýar bize o ýanyň geldi. Men bilemok nereden geldi bolsa, ama şöyle bir gep bar. Afganistan tarapyndan size hiç bir hereket bolanda biz öňünde duros ülke bilen. Biz şöyle ýaşamyz, sizin için bahbittir. Onu biz hiç wagt kabul etmez. O ýana ýörejek bolsa bärde Türkmenistanyň bütün çagynyň boýunda biz ýaşaýas. Eger öýre bir ýörejek bolsa biz kanymyň dökülüp soňuna kadar biz durars bärde. Pakistan Resullik birini görmediňmi? Siziň onna diýä gelsin ýa serhetde dronlaryňyz gelsin ýa biziň hem serhetde dronlarymyz goýberşek ýa uruşa giderçek bolup otyr bir kelesanyň biri. Aýtýan her hili kelle var. Şöýden şöyle bir gep çykdy. Ilki bile men gidip mana siziň aňyňyza durmasam näme berdim? Ýöne Muhammed Nur Muhammed adyrsoň näme diýje? Ondan soň biziňkiler hem söýgä belin gat görmeler la ýa serhete gidip başlady. Bir Samsung bir gelýärden serhetdekilerimiz biz gorkýandyr söýtdi. Biz gorkamyz yok. Biz asuda ýaşamak isleýäs. Uruşup ýadadyk. Asuda ýaşa. Maksat asuda ýaşasyňyz gelýänler şo söýüp oturanlar. Tosta geçirip bolýar. Hukman bir şonu dinlemek. Söýüp oturanlar geçirjek da goýgar bir 3 tane diňle. Söýüp oturanlar geçirjek bärde. Owanna diňle da gonşul. Goýgar owanna bir sanak türkmen söýgeni. Indi bir söýda şoň ýaýyn açdy, hiç kim başda gurulamadı muňa. Soň ýaýyn açyp videosy ýeterli dälip ýaýyn açyp yine de onu näslan Awganly türkmene söýdürýär. Ondan soň Awganly diňe türkmenler ýok. Täjikler amma, özbekler amma. Düşünýärmi? Ey türkmen halky nälaje deýin diýdirýär. Düşünýärmi? Bir söýgeni serjek emes. Siz diýäňiz onu gaýdy bir söýgeni. Bize ýakyn okdan. Erkek dunan gurlaýan erkekler näme etdi? Erkekler näme üçin sereden ok diýip aýallar gurlaýar. Ýonda siz gaýdy biriňiz dinlemeli. Yo, biz ýaşamaly gowurjan, ýöne ýaşamyzda da ýöne üstümizden güldürýük, üstümizden mertebämizde, awraýymyzda, milletimizde, ejelerimize, mukaddes zatlarymyza ýöne ýetirip oturmalylar.
Ina şu Abi işte Ataway bak, diýilen çok haramzady edi otyr şonu. Ýöne indi şuňa näme üçin şular ýalak o wanna görkezilmedi. Çünki türkmen idiki ay şulan bir biziň türkmenimiz bir kelesaň bir samsyg adam ullokan ýaşuly akly goýulşmandyr diýdiler de goýdular. Ýöne bir diýdi, iki diýdi goýorsun. Ay gorlay diýersiň. Bu bir ýyl berdi otyra, bir ýarym ýyl, 2 ýyl berdi otyra. Imoda efir açyp bilse marlaň ejesin näme deýin. Bolmada ýöne dowam edip otursa, o sesin çykarmasaň bolmada. Eşeň öýden mella çaktı. Awa Nurmada ja men hazır gaýtýan aşak sizden haýşymşyl ki her laýypda eger şoň üstünden gurrun etseňiz şol olaryň arkasynda birler geçje. Oňsoň Muhammed, Buyur ben geldi. saniye bir dinler misin? dinläýin. Mene ýene çün ver bu ýaýyny dinläp otur, ýaýynlar Afganyň ýaýynlaryny dinläp otur, türkmenininkini dinläp otur. Bir san sizden alasamsyk çykyp video çekdi, 3 sany videosy bar bize söýgen, esasam aýal maşgalalarymyza degen. Ol men maňa değişli däl ol. Men oň üçin gururum düşenok ýa injinanok onuň aýdan sözleri. Çünki men o däl bolanym üçin maňa onuň sözleri de ýokanok. Oňarpdyr. Gelneje oňarpdyr. Dur. Ol çıkıp Burmun kurlaman dursanız ol çıkıp söýdi. Ondan soň başga da arkasından alasamsyk o wanlary efirlere girip ay jelepler. Ha o biz ne jelep bolsak siz näme bolýaňyz? Siziň aýyplaryňyz mı az? Häzir tanymana başlasak. Ha? Yok gelince şöyle düşün. Gelince şöyle düşün. Ben näme diýäň? Siz şonuň videolaryny sildirmeseňiz, şol videolaryny ortadan kaldırmasa, onun arkasından gelýän alasamsyk bize jelep diýär. Siz tarapdan köpörlü samsyklar diýen. Yok samsyk her tarapda bolup bilerin ol duwandyr yani her tarapda bar onu ýok däl. Men özüm näme diýän ertide maraýda botyna eger bolar çäre Yekece adama çäre görüp bileňiz ok. Ýaşullarymyz diýen. Ýaşullaryňyzyň sözü geçen okmy? Aýyr şo videolaryňy da akyllan artyk ýumagzyňy da işiň bilen bol diýilen oklarmy? Gelince biziň ýaşularymyz ortadan çykaýdy öýtýän ýaşularymyz düýün aşam gelip hurmatsızlyk etdiler. Indi bir gaşyka diýdiler. Şolaň özleri bilýär, başgasy bilýär diýdiler. Duýdyňyzmy? Ýagny bize onda garşyka näme özleri kamýap bolsun, Allah olara kamýaplyk nasip eýlesin diýdi. Ýöne men aýtmagymşyl beýle welaýatlardan, beýle taraplardan gelip şolaň tarabyny alýanlar, ba olara destek berýän we onsoň siz her laýpyňyzda gelip man gelince her kim özüň ýanynda äle bir şu wagt laýpda 160 kişi var, 160. Her bir owany türkmen şu 30 ýylyň dowamyna bir dowam çörek bar, biz türkmen tarapdan iýensiňiz. Onuň bir hatyrasy bardyr. 30 ýyl bäri biz size näçil kömek edip gelýär. Onun hatırası yok mu? Bir onun diyen duğuzuna mümkün ne var? Hormatın olmalı. Yok mu hormat sizde? Muhammed şu konu ne? Konu ne Muhammed? Ya böyle Amerikan vatandaşı olsanız da Türkmen olarak geçeceksiniz. Afrika vatandaşı olsanız da Oğlanın vatandaşı olsanız da Türkmensiniz. Türkmen. O taysı bu taysı. Gelnece dinle ullokan ayal onun için birimizi petertme kapatıyor sözlere gerek yok. Gelnece bir mun karaşsana, ben bir söz aytacağım. Sayın onun videosunu ayır diyme. Gelince onu aýtmak bolar ýöne aýdan ede sowa bilen mukmy dünýä şolary ortadan çekilip ýa. Ennesi aýtýaňyz Afganistan tarabyna 30 ýyl bäri näçendir beýle sur geçeni. Şöyle bir gep bar, onu bilen özüňden bilýärsiňiz da. Minnetli nany ýerden bilmeýän, bir minnet her ýerde türkmen nany bar. Onu nan berdik beýle näme etdik kömek etdik diýip gurulanjak bolma gelince onu etsenem hökümet etdi. Sen kaç tane videolar o sözlerin hiç gereği yok abi. O kömekleri kabul etken yaşlılarımız ait. Minnetli onu elbette bildirýän badyr. Onu şu wagtda minnetdarlyk bildirýän badyr. Indi bir jenäze çykdy diýip ol kömek etdik ýa-da öýdüp gurulanjak bolma. Ol bizden Allah hiç kimin başyna getirmesin şonu ýanamy. Biz bärde 1000 ýyldan bäri ýaşap gelýär. Size yaşlılık ette göm değil ya siz tarafta öyle mi ya? Muhammed sesini kapattırmak konuyu başka yere gitme. Muhammed sesini kapattırmak gelnece kartalanınca bir da mümkünçülük görsen. Ne çabunlar uzağa oturuyor.
Bir adama sözlerim geçen ok münsany video. Ya bir mun karışın öyle kömek memek pala bilen karıştırma. Murat kapat sesini bir mun. Bir mun kapat. Kartanı Dinle yani aytıver. Oňurup dur diýen de ýaşaşakda ýatsyn oňurup dur kim jelebem diýen bolsa diýen. Hawa yalanmy? Dinle dogan ýalňyş düşünme şu neçeni syýladym. Belki sen jelep bolluň üçin oňurup dur diýensiň. Ýöne biziňkiler jelep däl düşünýärmi? Yo, şeydim ya. Onu yarım yalaňaç video goýsaň normalmy ya? Ol jeleplik bolmaýam ya. Yo sen yarım yalan dinle Ukrainada bara uruş gidip dur karslara näletläniň ýadyňa düşýärmi? Ondan soň başga ýerlere gonyp göçüp ondan muňa sergezanýalyk bolup. Yo sergezanýalyk bolup geçeniň her kim etdi öz üçin etdi al durmuş özüniňki. İstese yalaňaç bolsun, istese jelep bolsun, ol bir etdi üçin hem hemme söwgüni dogry edipdir diýip gürleme goýgar, diline berip bol. Düşündiň? Bir eden oga, ben berip bolmaýam, men agzym ýumduryp bilmeýän maksat kimin? Anna senin berdiňmi onu owanlara? Sen berdiňmi goýgar owanlara? Men owanlary men Hudaýa şükür ärim. Ha bermedik bolsaň onda saňa da diýen anda şonu. Düşündiňmi? Owarypdyr diýip gürleme tutuş welaýata sewda bola. Men eýway. Jelepler diýip gürlemedi. Başga biri. Käbir jelepler diýip gürlemedi. Burnuňy sokma bilmeýän ýer. Owarypdyr diýip gürleme. Şon sewim owanlar birçok maňa şonu aýt. Olar gaýsy biriniň agzyn ýumsyn. Meselem men gaýsy biriniň agzyn ýumdurjak diýip onda gürletden otur birini gürletseň onsy gürläp başladyn. Düşündiň? Biraz gam bolsa, Türkmeniň ýanyna durma başar goýgar. Owarypdyr diýip gürleme. Ejeşke sen ejeň bir jelep ilki bilene. Näme diýdin? Diýjek bolýanym, prosta hiç ejeşke diýilýäne jelep diýdim. Hawa. Seret, jelep bolsa özüniň küneri senkini prakada alyp gitýärmi goýgar? Onda sen näme üçin şu jeleplere söwýär diýip tarabyna jeleplere söwýär diýip aýalynda jelep diýip gurrun bar tarapdan başga ýan gitdi. Aýallaň alýany boýnuna alýa jelep diýip hemme aýala diýip aýdylan ogataydy. Jelep derler agzyn ýumyp oturýar. Gohur yaman akıllı kenin yum ağzını ne? Men näçe ulmer, näçe garakanyň ýaýyna ýerdim. Düşündiňmi? Sana tuğradı. Akıllı beynin bilen siktirlanyň başgasynyň ýaýyna akyl ber. Sen ullokan aýal bolup sikdik gürläp bilýän bolsaň sen ejem küntü daýda. Ene men sen ýüzüň aýtýan. Men ejem meselem sikdik gürläp bilmeýär 200 adamyň arasynda la. Sen akıllı olunsan vay jelep diýilýär-de diýänmi? Her setin gutluğu yeterli vardır. Siz yaşında ejin, men TikTok'da yürümeye. Yalanım olsa ayda. Yaşlılar TikTok'ta zaten işi yok ki. Olur ya otursun 24 saat yatsın yayında. Yayında 24 saat yatsın olurdan gözüyle ayıram ziyanım gelmez adama. Sen de kıydın jeleplige diýär TikTok'da ýerip topikde suratda video düşüp. Şoň üçin sen agzyň ullokan, diliň ullokan. Öz ýaşyňda sen bar, daýdajan sen ýalyk kelläňden çykaran okdyň. Olar saçyňa bir zat prichoz getmek eken. Ýalanym bolsa aýda. Yo sen bir zat diýsen dogrudur. Goýhar sen atabaňmy? Sen atabaňyzam tanamok, men hiç gaýsyňyzam tanamok. Ýöne jelep diýip goýan video, jeleplere degişli video goýýar. Normallygy boýuna almaýar, men jelep diýipler. Nuryň özü bir ýerge gidipdir şu an. Ses ýok. On ýaly bir erwet zat ýazmaň ýa. Bir adam bilen sözüň az açdy diýe onu o taýsyn bu taýsyn garşdyrmaga gerek ýok. Amma bir tema bir zadyň gowy dälligini şonuň hasla bir bolmaly däl zatdygyny aýdyp oturýar, ortalykda gelip de bir akylly sırap dogry edipdir, ýalňyş edipdir diýmege hiç gerek ýok.
Onun izinin ulanması da maňa diýdim, maňa ýok zadeden ogul hiç ýyl dahyly ýeri ýok. Gowherin aýdýaly hiç maňa bok ýokmaz, ýanymda 24 saat. Amma ol söz hoş söz däl. Bir aýtdy, arkasyndan ýene de geldi başgalary da aýdasy gelip dur. Başgalary da gelip aýdyp dur rahatlyk bilen. Ol hiç hoş däl. Onun artık dur diýilmesi gerek. Durulması gerek belli bir ýere barlandan soň. Ol bir iki sany bir zadym, bir ýöneköy adamyň sözi azaşdy, biri-birine söwdi, biri-biriniň döwletine dil ýetirdi, halkyna dil ýetirdi diýe iki döwletiň arasynda uruş çykmajagy belli zat. Ol bolmajak zatlar. Amma halkyň halka bolan ýigrenjiniň artmasy bolabiljek zat. Bizim şu taýda Türkiýede Afganlar ýigrense, Afganlar biz ýigrense köçede o taýda bu taýda biri-birimize hawjylaşyp ýörsek boljak zatmy? Gelnece men şu konuyu anlamadım hiç. İki akşam ben bugün katılıyorum da şu konuya. Ben hiç anlamadım şu konu maksatı, uruşun sebebin, janjalın sebebi näme şunun ben hiç anlamadım. Bir Afganly Türkmen 3-4 tane video çekipdir, bizim halka sögüpdir, bizim aýal gyzlara sögüpdir. Onu kommentlerine besed artık diýip ýazylsa da üstüne yine video çekip sögüýär, Onu görüp de başka Afganlar gelip de efirlere girip bizim Türkmen gelin gyzlarymyza jelep diýip sögüýär. Ner köpelli artık Afganly Türkmenler tarabyndan. Saýgysızlyk köpelli artık. Onun üçin şonuň videolaryny aýyrdyň, sildirin. Ötünç sorayan video çeksin diýä de bizimkiler. Men onu ötünç sorayan video çeksin çekmesin meni ortaýsy gyzyklandyryr. Çeken videolaryny sögünüp peseltýän videolaryny aýyrsın. Ol Türkmen, onun ganynyň Türkmen gany akýa. Ýeriň haýsy çünküne gitse de şol Türkmen. Bizim Türkmen şolum Türkmen. Öz zadyna, ganyna, öz zadyna, nesline sögüýär ol. Akly ýetýän bolsa şoňa öz Türkmenine sögüýär. Sen Afganla ýene de 5 asyr ýaşasaň Afganly Türkmen olarak geçeceksin. Afgan olarak geçmeyeceksin, Türkmen. Salamu aleyküm. Adamlar ýalňyş düşünmäň. Salamu aleyküm. Gitmeli eken wagtym ýok. Özüme büyük mançylykda. Giýişlik nemede üýme olarak atlaýan olsaň, ýöne düşünüp bolulay biziň ýigrenjimiz owanlara däl. Owan Türkmenleri öz Türkmenler. Bir wagt olsun Akbarçadan Mollalar garýamyş diýilen neme çykandan soň bizim Türkmenlerimiz kimki Owana geçdi, kimki Eýrana geçdi, kimki ýeni bärleri gaýtdy ýöne şey diýip biziň öz Türkmenlerimiz hemmesem bir kesek adam däl. Ýöne birazajyk ağzımızdan çykkan sözleri üns vermeli diýen sözlerimizi üns vermeli bolýar. Bu taýda ütgeş kulak ýok adamlar. Olanam öz owanly Türkmenlerimiz ýene taparlar hem çäresinem görürler, uja düşünükli bolandyr diýip tama edýän. Meniň hem telefonum duranok. Aynen doğru diyorsun Nura. Valla onun için hiç teşviş etmeyin. Öz Afgan Türkmenleri taparam, ağzını yığaram bir işler ederler. Yani bir peygadi kemaya yani yayın açıp yayında. Men doğru maçtan onu bilgildi oturmalıyızdan doğru. Doğru maçtan Türkmenistan hükümetinin o vaktana edýän kömeginiň rabi. Ýöne birazajyk öz halkynyza teretmeni isleýän öz halkam özgüni ýagdaýda gezipdir. Şonu edýän. Ýöne owany Türkmenleri 2 tır, 3 tır, 5 tır käwat ýene birdat soňra kömegdiýär direk menem rabi. Olaryň biziň öz ganymyz, öz doganymyz, öz milletimiz häzir edilne şu wagtyn owany Türkmenler gördüňiz da watandaşlar şu taýda türkmençe gürläp otyrlar. Diline miýatdan çykarmandylar. Berekella. Öz ne bizim köp Türkmenlerimiz Türkiýe işlemene gelip öz Türkmen dilini ýatdan çykarýar. Ýöne Owanistan'a eýen paşdy şolar näçe ýyllar ýaşap ýörüp öz dilini ýatdan çykarman, öz nimetine sadyk dowam edýärler. Diýmek bizim ýigrenjimiz bolmaly. Ýöne ýanky ýaly adamlar
Alyada umumlaştırıyorlar. Ne dediler? Yani bizde de bağda bir tane diktatörü var. Görüşüyor. Diyorduk bilemiz o. Görüşüyor diyor. Bu demek değil ki bizim hemmemiz. Korkok. Bu demek değil vatandaşlar. Yana büyürse Afganlara oraya kömek ediyoruz, buraya kömek ediyoruz deyip ayıttı da yani biraz siz yoktunuz da birazcık gel turdu da onun Urşanın bilen, Cenceledenin bilen manası yok. Mesela şu Afgan Türkmen azına başka olsun şöyle olun. Eğer söktüyse şunu tapan adamlar eğer tutan adamlar cezasını da çektirirler. Düşündünüz mü? Mesela şu Afgan Selamünaleyküm. Vatandaşlar, menim öz içeri işler ministrimden Cangelli bağışlan. Menim içeri işler ministrim var. Menim başlığım var. Hormatlayan. Gayret edin vatandaşlar, menim efir yapmadan bolun. Oğanlara bolun düşmanlığımız yoktur bilin. Oğan Türkmenimiz, ben Türkmenimizdir, yattan çıkarman. Olur bizim kanımızdır. Olur yöne Oğanistan'ın teritoriyasında yaşaya. Şolar aslında Türkmenistan'da yaşamalı. Neyse, gelecekte Türkmenistan düzelmeli. Ya da Türkmenistan hükümetinin şu vaqtdan Türkmen bir yerde Oğan olsun, İran olsun, şoları gol açmanı isteyen, şoları kömek etmeni isteyen, kömek etsinler näme? İran'a Türkmen'den hem günü goğdu. Olur da güdi veren oklar, iş veren oklar, olur ayrı-ayrıçılık ediyorlar. Olur siz İranlı değerler çünkü olur. İran'la yaşasa da İranlı Türkmenler tığdıran oklar. Şolar ýa-da akdan öňüne geçmeni isleýän kanyşna elbetde bir gün Türkmenistan'a şolar ýa mümkinçilik bolup Oğany Türkmenlerimize de arkaň gelip gitmäne, mihmançylyk almana mümkinçilik döredörs belki nesip bolsa arzuwum şol. Bizim territoriýamyz giňiş, çöl, ýatyr, köp ýerler, çöl eldeýmedik ýerler. Şu taýlarda näme gelseler, ýaşaýyş ýerler döreseler, mümkinçilik berseler, ekin ekseler, öz ýurdumyz üçin görüşseler, bizi erwetmi? Erwet däl. Ýöne ýalňyş düşünmäň. Men efir yapmaly häzirlikçe, meniň hormatlayan başlygym efirler dinleýär. Toýst hormatly söýgülüm, aýalym, jan ýalym. Sag bolun vatandaşlar, efir şunluk bilen tamamlalyň. Bolmasa bu dowam edip gidýär. Hemmeňiz doganlarymsyňyz. Türkmen, men başka milletlerim gaýralamagy dogry hasaplanmak. Tapawut ýok, başka millet bolsa boluversin vatandaşlar. Onu millet paraly etmek halanmak. Hormat goýmala, näme ol? Biri başka milletden misal üçin näme onu iteklemeli zat ýok. Prosto tyle hormat bilen gepleşmeli hemme kişini. Tyle hormat öz eçkamyzy ýitirmeliler. Sağolun hemmeňize gelenlere, goşulanlara, pikirlerini aýdanlara ýöne şu diskussiýa Türkmenistan'da bolmagyny isleýän. Bir dady dogurda tapmak üçin diskussiýa bolmaly. Jedelleşmeli biz. Most menem ýalňyş pikir edýän ýerim bardyr. Jedelleşsek, şonda menem dogry ýola girerim. Siz hem dogry ýola girersiňiz. Bolmaly hem şol. Ýöne bizde şoňa ruhsat berilenok. Emrullah Halil Niyazi, hemmeňize köp sag bolun, salykda görüşelim. Hastanam. Geçen öfkülle gardı hadi. Bolya, sag bolun, minnetdar. Salykda görüşelim adamlar. Urfmalyň. Çok berekellay. Böwre sowsa diýä. Neme? Göwün tata gowra sagar diýär. Göwün tata gowra sagar diýär. Wagtyňyz barmy? Birim Wagtyňyz barmy geplesen? Iki mutder wagt berender aýdyň, onuň ýapalyň. Sen ýapalmysyň?
Borunlu sağ olun, sağlıkta görüşelim adamlar. Hayır bol ya. Bak, Ne mi diyecek bak sana Emir. bırakıp gittim ana baktıracağım. Yo, Benim men otuyorsun ha. yine vurgun efir. Tamam, şu tada Ustronu oğullarım var mısın içinde? Dinleyip otayım ya bağım, koşulanmam. Aydım otur ha. Şüphelen yok. İşte okul çekecek ya, onlar bir gepimi. Sağ olun, davay. Yaptım onu men. Hayır yapayın onu. Tamam.